O ildeşler bugün gatı kızıklı temanı urun edecek. Ağır yani düşünükleri aytmaya çalışacak. Yine neme vardır? Aydınlanma deyilen bir söz var. Bu sözün hem gelip çıkışı 17. 18. asırın Avrupa'sıdır. Yani enlightenment değil ya. Neme dilinde aytsak. Fransa'dan gelip çıkıyor birinci orta atılya Fransa'da. Ondan sonra yuvaş yayraya. Ulam 3 bölüge ayrılıyor. Şu 3 bölüğünden en esası bir bölüğü var. Şonun üstünde köprek dururuz. Beylekler hem kıyskaç ayıp geçeriz üstünden. O aydınlanma, o neyme zatine söz. Özlem şu enlightenment sözüne katı dengeliyor da edil doğru, 100% doğru neme manasını veriyor. Aydınlanma sözü. O enlightenment deyilen o düşünceni orta çıkışındaki yani şu İngilizce sözün edil 100% doğru manasını veriyor. O aydınlanma aslında o bir ışığın karanlığı aydınlatma, sonra daş dövrün görünme manasını veriyor da. Bugün şu neme var da katı kovu kızıklı nemeler görün ederiz. Kellerinizi bulandırmakçı bugün. Birinci bulandırıp o son duraltmakçı deyin. Aydınlanma yani 3 bölüğe bölünüyor dedik. Birincisi alımların ortaya çıkmağı. Yani alımların ortaya çıkmağı diyende bir metodoloji ulanmağı. Yani ilmi metodolojiyanın ortaya çıkmağı. Yani hem zat bir metod vardır diye şu metod boyunca o izarlanmalı diye. Şu izarlanan yağdayında doğru neticeni verecek ya da en azından o menzeş neticeni verip doğru neticeye giden yolu ansatlaştıracak diyilen yal bir nemedir metodolojisi. Yani o aydalı kitap okutmanın bir metodu olmalı diye. Ya da kitap öğrenmenin bir metodu olmalı diye. Ya da yine o suğun nämeliğine o düşünmenin bir metodu olmalı diye. O su näme zatı. Yine seredin yuvaş geldi. O mikroskoplar, yeni bir zatlar çıktı. Yani şu suğun nämeliğine o kızıklanmaktan. Şunu bilmek için metotlar neme diye. Biz şunun düğünü görmeli, yeni bir zatını görmeli. O donan vakti, o kaynan vakti, yeni bir zat, şu zatların hemmesi hem o nemede 16. 17. 18. asırlarda düyüplü öğrenilen zatlar da su arada. Bu ilmi taydan aydınlanma yine. İlim şol yani metot deyilen söz ortaya çıkıyor ve aydınlanıyor. Ondan sonra cemiyetin aydınlanma var. Cemiyetin aydınlanmağında şu orta asırdan başlayıp 18. asırın başlarına çelli. Din yani nemede Avrupa'nın orta asırlarında Hristiyan dini katı neme güçlü ve baskın ve şol devlet yani devlet demek o din demek devlet demek diyelim bir mana geliyor. Son şu tayda cemiyet neme diye devlet ayrı zat, din ayrı zat deyip o aydınlanıyor. Ondan sonra din o devletin bir nemesi yani bir şahası olmaktan ibaret oluyor. Yani devlet içindeki bir kuruluş manasına geliyor. Hakikaten hiçbir dinde devlet bolmak yalak bir neme maksadı yoktur. İçinde geçeceğin hem değildir. Ne Hristiyan dininde vardır, ne de İslam dininde, ne de beyleki dinlerde. Dinlerin devlet olma nemesi yoktur. Eğer devlet olacak olsa siyasete karışmalı oluyorlar. Siyasete karşılan vaktan dini o nemeler, dogmalar değil ya. Dini dogma yani ütkemeyen kanunlar din ütkemeyendir. Dogmaları o ütkötmeli oluyorlar. Yani devletin nemesine girmek için, fonksiyasına girmek için siyaset etmeli oluyorlar. Siyaset eden vakitler hem dinin dogmalarını yani ütkemeyen dini ütkötmeli oluyorlar. Şöyle problemler bar vakti o cemiyet geldi. O din ayrı bir zat, devlet ayrı bir zat. Bundan sonra din devletin aşağındaki bir şahadır deyip kabul edip bildiler.
Indi iň esasy o aýdyňlanmagymyza gelýäs. O bir şahsyň aýdyňlanmagy diýil ya. O bir şahsyň aýdyňlanmagy barada iň gowy nämäni ýazan Immanuel Kant diýip bir näme bar. Filosof diýip aýdaly oňa. Hem filosof hem ahlak nämesidir. Esasen ahlak üstünde köp işleýär. Ahlak näme, ahlak näil bolmaly, o diniň ýerine näme geçip biler diýen ýalyk, ýani din diýende pikir etmäň umumy din däl. Şo wagt esasen Hristiýan dinindäki bolup geçen problemalar sebäpli ýene bu adamlar täze düşünje we pikirler çykarýar. Yani esasen Hristiyan dinine näme alternatif ýa-da şonuň çözüp bilmediği meseleler çözüp biljek o pikirleri ýöredenlikleri üçin şo wagtyň filozoflary köplenç ahlak ýene şoňa benzeş zatlar üstünde ýa-da siýasat barada köp pikirlenendirler. Serediň şol adam näme diýär? Aýdyňlanma näme diýmek diýär onuň nemesinden, perspektiwasinden we häzirçe gaty täsirlidir we gaty dogrudur. Näme diýär aýdyňlanma? İnsanyň öz günäsi bilen düşen düşünje taýdan yetişmedik ýagdaýyndan halas bolmagyna diýilýär diýär Immanuel Kant aýdýar buna. Yani näme diýmek bolýar? Ýeneden bir gezek okaýan soň manysyny açjak bolaly bunyň. Aýdyňlanma insanyň öz günäsi bilen düşen düşünje taýdan yetişmedik ýagdaýyndan halas bolmagyna diýilýär diýär. O bir adam aýdyňlanýan bolsa ýa-da aýdyňlanmaýan bolsa diýip aýdaly bu taýda. Bir adam aýdyňlanmaýan bolsa öz günäsi sebäplidir diýär. Yani öz düşünjesiniň o yetişmegi onuň daş döwründäki hiç bir zada bagly däldir diýär. Yani täsir edýändir ýöne adam näme o görýär-de. Ine şo täsirlere yani bir ortamda diýeli bir sferada, atmosferada yetişip o birisi aýdyňlanýar, beýleksem aýdyňlanan ok diýär. Onda diýmek diýär, aýdyňlanyp aýdyňlanmama meselesi daş döwrege bagly däl diýip näme berýär. O näme diýär? Bir adam eger aýdyňlanmaýan bolsa, o diýmek bu özüni düşünje taýdan yetiştirmedik adamdır diýip hasaplaýar. Yani düşünje taýdan diýilen söz var ya, şunu erk diýip alsak bolýar. Yani adamyň öz erki, yani öz erki bilen aýdyňlanmamışy. Häzir men onu näme diýip aýdyp berjek? Şu taýdan bir zat doğrulayın. Yani adamın de bir erki var diye. Yani öz duruşu, öz nemesi irade diýilýär da. Öz iradesi Türkçede. Erki var diye, o şol erkine öz ulanmaly diye, öz bähbidi üçin. Eger de ulanmasa diye, onun yerine o erkini ulanjaklar gatykän diye. Siz ulanmasanız başkaları o siz ulanýarlar diýilen manyda diýär. Şonuň üçin diye siz öz nämäňizi, erkinizi boş goýmaň diye, erkinizi boş goýmamazlyk üçin hem ine ýanky sözü var. O insan diye o aýdyňlanmaýan bolsa diye diýmek bunda diye öz günäsi bardyr diye düşünje taýdan aýdyňlanmak her bir şahsyň özüne değişli bir problemadyr diye. O şu aýdyňlanmaýanlyk üçin. Indi men bunu näme üçin aýtdym? Halkyň arasynda köp näme bar da, ine diktaturany diktaturany däl de diktator ýani gurban ulyny günäkärleme meselesi var. Saparaň aýdýar günäkär. Günäkär ýöne 100% işin içinde diňe o ýokda. Onuň daşynda onuň sunugat işgärleri, ýene bir zatlary, garyndaşlary var we oňa goşmaça da halkyň özem şonuň içinde liwine öňe sürýär. Sebäbi guruluş taýdan hiç bir wagt bir adam çıkıp ýa-da bir topar çıkıp biz bundan soň diktator boljak diýip karar berip bilmeýär we karar beren ýagdaýynda bolup bilmeýär. Diktator bolma mümkinçiligi ýok. Diktaturany kabul eden ýagdaýynda meydana çykýar, ýani diktatory. Soň diktatura dörep kökleşýär. Ondan soňky gelen adamlaryň hemmesiniň diktator bolma mejburiyeti bardyr. Şonuň üçin biz häzir bütün nämäni, energiýany
negatif, yani halktan gelen negatif energiýany Gurban ulynyň üstüne püskürtme güýjümizem bar, mümkinçiligimizem bar we şoňa yeterli derecede aklımızam ýetýär, akyl güýjümizem yeterlik. Ýöne biz näçindir edemzok bunu, näçindir bir diýen sebäbi halkyň kellesinde bu soraw işaret bolup galýan bolmaly. O köp zatlar dogry aýdýar, ýöne käbir zatlara wagtynda öneme berilenok diýip. Bunuň sebäbi şol ýanky ýerde, ýani ýalňyş nemäni görkezmek, ýalňyş nişanany görkezmek. Bizim nişanymız tutuş o sistemany ütgetmekdir. O sistemanyň içindäki öňe çykan, ýani görünen näme diýilýär, wekilçiligini ýerine ýetiren bir şahsy aýyrmak bilen o problema çözülenok. Ve bizim entegem o şol şahsy aýyrmak bilen problemanyň çözülýänligine inanýan bolsak, onda biz entek aýdyňlanmadyk bolýas. O başga bir deyiş bilen bize ziýanly boljak bir mesele bar bolsa, şonuň ziýanlygyny biz bilýän bolsak ve başga bir neme aýdaly siýasy bir şahys gelip o bize ziýanly bolan işin bize peýdaly boljagyny, hatda gelip biz şol işe koşan wagtda ol adam gaty gowy ine bizim bilen şol nemäň içine agyr ýükün aşagyna girdi diýe. Ýöne agyr ýük tutuş jemgyýeti çökerdip barýanlygynyň habary ýok. Diňeje şol aýdaly Niyazowyň gowy sözleri sebäpli bütün jemgyýet şol nemäniň ýükün aşagyna girdi we gelip ýeten derejemiz, ýani o şu Niyazowyň döreden zady Gurban ulyny döretdi. Gurban ulynyň yegenlerini döretdi. O häzirki jahil jemgyýeti döretdi. Yani hemme zady şu at bolup bitýän açlygy, hatta susuzluğa şol döretdi. Yani ýagyş ýagmasy omu günahkar diýseňiz, o ýagyş ýagmaýanlygy üçin günahkar däl, ýöne ýagyşyň ýagmajak wagtlaryna taýýarlyksyz bolanlygy üçin elbetde o günahkar we şu wagtda çelli sesini çykarmaýan o köpçülük günahkar, halk köpçüligi. Seredin biz şu taýda häzir o günahnyň agyrlyk möçberi elbetde belli bir nemeleri şahslaryň üstünde ýöne. Umuman günahny toplan wagtymız o iň köp prosenti o halkyň üstüne düşýär. Yani halkyň üstüne düşüp o paýlan wagtyň ol azyjyk ýalak bolup görünýär şahslara bölen wagtyň. Ýöne halk şahs däldir hiç haçanam ildeşler. Halk diýmek o köpçülige berilen addyr. Onu bölüp bolýan däldir. Eger köpçülige berilen ady, yani bir ady bölýän bolsaňyz, onda ol eýýäm jemgyýet bolmakdan hem çykýandyr, halk bolmakdan hem çykýandyr, şahs bolýandyr. Şahs bolan wagtda bul eýýäm başga bir mesele bolýar. Şonuň üçin o halky bir sanak neme diýip alýas biz bu taýda? O bir oýunçy diýip alýas. O siýasatçylar bir oýunçy diýip alýas. O Gurban ulyny bir oýunçy diýip alýas, garyndaşlaryny bir oýunçy diýip alýas. Sunat işgärlerini bir oýunçy diýip alýas we her haýsyna bölen wagtymız prosendi günäni o halkyň boýuna köprek düşýär. Näme üçin? Sebäbi aýdyňlanmanlygy üçin. O aýdyňlanmak diýmek o bize şu wagt bolýan ýani erwetlik gelecekde de boljakdyr. Yani aydın geçen düşündürdü medeniýet meselesi. Yine medeniýetli, ýani näçin medeniýetli bolýar? Bu adam aydın bolan üçin bolýar. Aydınlanany üçin bolýar. Şo zatlar ýani öňkü nemelerini planlap bilýär, şo planlama işini eden üçin medeniýetli bolýandyr ol adamlar. Ýa-da jemgyýet, ýa-da meselem Norwegiýa $1 trillion o geleceği üçin biriktirýär. Ertir bir gün aýdaly bir nemeden, kosmosdan neme diýip asman daşy düşüp bütün dünýä ýok bolup gidiben biler diýip neme edip bilerler, bahana gözläp tap bilerler. Biz bu näçe bunu 50 ýyllyk, 100 ýyllyk puly häzirden toplaýas diýip. O özem azalmaýar, gitdikçe de köpelýär. Ve bu adamlar orta sırlarda aydınlanan üçün medeniýetli bu adamlar. Ýöne biz entegem bir tutuş betbaatçılığın içine düştük.
betbaatçılığına, vekilçiliğini ediyen adamlar belli ve şoları neme ediyäs. Günahını diňe şolaryň üstüne yükleyäs ve aýyrwan bolýar hakykatdan hem onu yükläp. Aýyrwan bolýar ýöne ýene-däm günahkaryň uly bir bölegi neme bolýar? Samimiýetsiz bir görnüşde aramızda gezecek, yani halk köpçülüğü. Biz şol meseleni hem hazırdan yüzleşmesek täze Türkmenistany, ya biz Guranymyz bilen 10-15 ýylyň içinde ýene täze bir diktator ýetiştirip täze Türkmenistany ýok edýärler. Ondan soň ýene-däm köklü diktatura rejimi döreýär. Soň diktatura rejimi dowamly öz-özüni tamamlayandır. Yani bir diktator ölse yerine başka bir diktator getirýändir. Şonuň ýaly nemäň içine düşeriz, paradoksun. Şonuň üçin biz bunu gowy bilmeli. Indi meselem o aýdyň bir adam näýelek bolýar diýip sorarsyňyz. Aýdyň adam şul adam aýdyň diýip bolmaýar. Yani şuňa göre şu has aýdyň, buňa göre ol has aýdyň. Yani düşünjesi, pikiri hemme zat açyk manysynda aýdyň, ýene-däm gaýtalaýyn. Aýdal bir adam ýolda ýörep barýar. O ýolda diňe nemäni görýär? Ýöreýän ýoluny görýär, başga hiç zadyny görenok. Ve barjak ýerine barýar, öýüne barýar, işe barýar. O ýene bir adam şol ýoldan ýöreýär. Bu adam ýörep barýan wagty ýoly görýär we daş döwregindäki agaçlary görýär. Soň öýüne barýar ýa-da işine barýar. Yani ikisinin arasındaky tapawuty görüp bildiňizmi? Bir adam näme üçin agaçlary görmedi? Beýleki adam agaçlary gördü. Sebäbi beýleki adamyň agaçlar hiç umrunda däl diýerler. Agaç bilen işi ýok. Şu ağacı şu taýdan goparsaň, onun hiç işi olmaz. Ýene-däm şu ýoldan ýörer, görmezden gelir ve işine barar. Yani bir misal var, Norvegiýa. Geçen deme aýdyp berdi onu, Halmyra dağı. Braziliýadaky adamlar, yani Braziliýanyň içindäki ağaçları kesmesin diýip, yani maňa men öz ağacym kesmäýin diýip pul uradýarlar. Şol ağaçdan geljek girdejini biz bereli, ýöne sen şol ağacı kesme diýär. Norvegiýa nirede, Braziliýa nirede? Norvegiýa diýär şunça gektar ağacı kesseň şunça kislorod, yani oksijen azalýar diýär. Şolum dünýäde umumy problema çykaryp bilýär diýär. Seredin medeniýetlige. Belki o problemi onun o trilyonları bitenden son gelecek. Belki gelmeyecek hem. Yani şonda da şu zat göz önüne alıp bilýär. Indi ýanky misaly dowam edeli. Ýene üçüncü adam alaly, şol ýoldan ýöreýär. Bu adam bu gezek ýoly görýär, agacy görýär, soňra ýoldaky köçe hayvanlar diýilýär, yani itleri, pişikleri görýär. Ve bu adam beýleki adamlara göre tapawuty näme? Bu adam eýýär daş döwre hasam beter näme duyarlı. Yani bu adam tebiat üçin agaçlaryň gerekliginden bilýär, şo itin pişigin gerekliginden bilýär. Hukman diýär, şo zatlar ýaşamaly diýär. Köçe şolaryň hem öýü diýär. Agacam diýär, biz ýok wagtymyzdan bar diýär-de şol agaç. Adam zat ýok wagtam agaç barty diýilen şol näme gidiýär? Bularyň hemmesi ýene-däm maglumat, bilgi edinmekden gelýär. Şonuň ýaly nemeler bar. Soň beýleki adam aýdalyň 4-nji adam goşaly bu taýa. 4-nji adam ýöreýär. Köçäni görýär, agacy görýär, pişikleri görýär, soň bir giden betondan binalary görýär. Ine seredin ýanky agacy pişigi köçäni görýänligi belli. Yani beton näme üçin gördü bu adam? Beton diye indi nämäni aýdýanda populär düşünjeler var. Şondan mysal berip gelýän. Betonlaşmak gowy zat däldir diýär. Has köprek ağaç olmaly diýär. Ya has köprek haywan olmaly diýär, gezmeli, ýaşamaly diýär. Men şonuň ýaly näme? 5-nji adam alaly. 5-nji adamy bu ýanky köçäni, agacy, pişigi,
hayvanları yani. Ondan sonra beton jaylar görýärsiň, hayvanlar üçün o nemäniň ýoklugyny görýär. O su, iýmit kışda soğuk wagtynda. Soň bu adam aýdýar, bu taýa diýe o iýmit bermeli, su bermeli diýe. Kışda hayvanlar soğukda tapyp bilmän. O açlykdan hasam o üşäp doňup ölüp bilýär diýip bu eýen başga bir zat goşýar. Yani bu zat hemmesi aydınlanma değişildir. Şu zatlar yani o ädim yani aydınlanmagyň göwrümini aýdyp berdim häzir size. Her türlü bolup bilýär. Yani Gurban ulyny aýyrmaly diýilen pikir dogrudur. O ýöne tam däldir. Tamamlanan däldir o düşünce. Yani Gurban ulyny aýyrmaly, ýöne diktaturany aýyrmaly. Şonuň üçin birinji Gurban ulyny aýryp soň diktaturany aýyrmaly däl. Diktaturany aýyrsaň Gurban uly bilelikde gidýär. Yani o agacı kökü bilen çıkarmak yani. Kökünü çıkaracak bolsaň agacan bile çıkarmaly bolýar mecbur. Şonuň ýaly pikirlenmeli. Ýene bu düşünce aydınlanmagyň düşüncesidir. Gurban ulyny hiç aýyrmaly däl diýilen adam hiç aydınlanan däldir. Gurban ulyny aýyrmaly. Diňeje Gurban ulyny aýyrsa halas bolýas diýen adam azyjyk aydınlanandyr. O Gurban ulyny aýyrsak onuň izi bitmez. O ýeneden başgadan o içimizde türkmenbaşy kän diýip aýdyp tutuş sistemany ütgetmeli diýen adamlar o beýlekden hem has aydınlanandyr. O sistemany aýyrmaga metenok täze Türkmenistan o döwletini täzeden gurmaly diýen adamlar ondan hem aydınlanýandyr. O Türkmenistan döwletini o gurmaga metenok Türkmenistan döwletiniň bir maksady bolmaly. Bir 100 ýyllyk, 150 ýyllyk maksadyny bellemelidir diýen adamlar olardan hem beter aýdyndyr. Bu meniň häzir aklymyň yetip bilýän ýer. Ondan hem has nemeler bardyr. Düşünceler, pikirler bolup biler bu işin içinde. Onam o wagty geldikçe bizem göreriz. Bizem görmek isleýäs. Ýöne bizim häzir maksadymız şu ýanky 150 ýyllyk iň az 100 ýyl 150 ýyllyk maksatnamasy bilen täze Türkmenistany döretmek. Bizim o Gurban uly hiç düşman olaryalyk nemede däl, kategoriýada däl. O bize hiç haçanam yani düşmanlık edip bilecek derecedeki düşman däl bize. Güýji yetmeýär onuň. Aklam yetmeýär. Olarda akıl yok, güýç yok. Yine bir zat yok. Biz häzir ýuwaş-ýuwaşdan o tarapyň güýç däl de bäri tarapyň aslında güýçlüğünü o akıl nemeler bilen düzeltmek bilen yani akıllı düzeltmek bilen biz şo taýa nemetjek bolýas. Maksadymyza ýetjek bolýas. Yani täze Türkmenistan gurma maksadyna. Ýene şu zatlara eger düşünüp bilýän bolsak ýa-da aýdylandan soň düşünüp bilýän bolsam iň azyndan onda bizde bir ýuwaş-ýuwaş aýdynlanma bardyr. Diýeli. Hatta meselem aýdaly bizim kanalymyz dowamly 200 000 görýän adamlaryň köpüsi aýdynlanandyr. O bize belki karşı pikirde başlayan adamların köpüsünün pikirini ütgedendir. Ve bundan sonra ütgetmeyene devam ederse bize entek çalaca nahil diyelim. Kapıyını zordan dövüp açtık. Dövüp açtık entek içine girecek oluruz. O içine girenden sonra hakiki o tomaşanı nemeye gideli. Milli sözlerimize gideli. Hakiki tomaşanı görkezmekçi olayız. Ve şunun ýalak kysgaça aydınlanmagyň o gelip çıkışı näme zatlygy o eger siz häzir daşynda ýöreýän wagtyňyz şu daş töwerekdäki daşky urşagyň o nemesine ykbalyny bilmeýän bolsaňyz aydınlanan dälsiňizdir. Yani daşky urşagyň ykbalyny bilmek diýmek öz ykbalyny bilmek diýmekdir. Iň soňunda o senem aydaly Türkmenistanda häzir ýaş ortalamasy 60 diýip aýdylýar. Ýöne onuň aşagynda bolmaly. O 60 ýaş ömrüň bar bolsa 60 ýyl bundan soň ýaşajak ömrüňi o gaýgyrmaly. Bunu gaýgyrmak üçin hem aýdyn bolmaly. Aýdyn bolsaň bunu gaýgyryp bilýän, gaýgyrýan bolsaň medeniýetli bolýan.
Ýewropa şonuň ýaly aýdyňlandy. Ýani Ýewropanyň häzir şu wagt arkaýyn ýaşamagyndaky sebäp, ýani bundan 300 ýyl, 400 ýyl öňki ata-babalarynyň birinji adimleri. Şol adamlaryň köpüsiniň kellesi gitdi. Ýöne pikiri bir gezek orta atdy. Ondan soň kelle gitsedem nemesi ýok. Ýene şu wagt bara ay men öýümdäkiler bahanasy bar. Ýene bir zat bahanasy bar. Sen şu pikiri aýtmak üçin hökman suratda bir sanaق şansyň bar bolsa, bir pursatyň bar bolsa da şonu ulanmaly. Sen öýüňdäkilerden gorkýan bolsaň, diýmek bir sana eliňdäki pursatyňa öz eliň bilen ýatyrýan bolmaly. Bulam aýdyňlanmak diýmek bolmaýar. Aýdyňlanmadyk adam hiç wagt o gowy ýaşamaz. O gul bolar, o şu gullugyndan bilmez. Gullugyndanam o halas bolmaly diýip aýdan wagtynam gülerler. Şonuň ýaly bir betbaty, ýani aýdyň bolmaýan adamam o bolýar. Gul bolýar, onuň ýerine başgalar karar berýär. Olam başgalaryň beren kararyny ýerine ýetirýär we şonuň ýalňyçlygyndan bilen ok. Ýani olam beýlekler, ýani ine meselem ýegenler ýaly gaty gowy ýaşap biljegini bilen ok. Ýegenler ömründe hiç iş etmedik, nemetmedik, düşünce pikiri nemeleri ýok, ýöne o bizden ine açyk aýdaýyn, ine menden o näme üçin bu adamlar gowy ýaşamaly. Men bu nemeleri elde etmek üçin gatyken gijelerine dem işläp, gyzygyp şu zatları öğrendim. Näme üçin olar etmeli de men etmeli däl. Ine men bunu aýdyň pikir edýän. Ýöne meniň üçin näme däl, ýani aýdaly meniň üçin diýme, indi aýdyň adamyň üçin o material bar ha, mal mülk elde etme, şol zat näme diýendir, gowşaýandyr. Ol adamyň içki dünýäsi giňişleýär. İçki dünýäsiniň baýlygy daşky dünýäsinden has agyr gelýär. Şonuň üçin daşky dünýäniň nemeleri, maly mülkü kan gyzyk gelmeýär ol adam üçin. Oturup 5 minut pikirlenip bir düşünce neme oýlanşyny eden wagtda olaýam köp nemeni alýar. Näme diýeli? Adrenalinini alýar o taýda. Şonuň ýaly neme taraplary bar bu zadyň. Sapara aýdyň goşşaňyz bar bolsa goşuň, hawasaň ildeşlerimiz hem pikirlerini alaly. O itki sözü aýdyna bereli, aýdyna. O aýdyňdan gürrüň etdik, aýdyna bereli. Oo. Ya eşden okmaydın. Eşden okýady, internete giden boluplar. Bor aýdyň internete gelýänçe ben bir zatlar goşşok golaýyn. Aýdynlyk bir çağdır. Yani dünýäň bir diýem ötüşiniň bir yani periodda ne biz musulman milletleri ýetatan bir türkmenler şu çağı kaçırdılar. Onun şunu çenli düşünmeyen gatlaklar gatıken şu musulman cemiyetinin içindedir. Ağramdayın. Bunu ne siz üns verseniz öz gepinizde gurrunuzda günde 20-30 sapar gavat gelersiniz. Bu iş Allah'dandır. Nesip bolsa bolor. Ya da bu da geçer. Yine de şoňa meňdeş yani ilmi bilmi esasy bolmadyk klişeler diýende beyniň içine oturan cemiyetiň içinde beyniniň içinde oturan klişeler vardır. Ödüm hemmesi boştur. Elbette peýdalyk däldir. Yani boş. Allah otkoda Türkmeni seyredip görmeli diýilen nemesi ýok. 6-7 milyar halyk bar, hemmesini seyretmeli. Bağ bolsa da. Şolar ýalak neme biz ýöne dediğimizi bilmek
bizim kapıyımdı, yani aydınlığa karşı kapıyını açmaya kömek vermeliler. Yöne bizim cemiyetimizden Türkmen cemiyetim aydınlığı değerler. Aydınlığı adamlar vardır. Yöne ne pratent demesinde çendüren aydık buluyor da bunu o tanap demedik bulunuk. Bir yarım pratentten kendilerler. Bolonum derler onun ken. İn gıdgıdanlı yani öten neme vaktim bir yarım bir patentler şu dövroktur olmalılar. Avrupa'da da şeyle katı kendilerdir 5-6'dır, kâver devletten 4-5'tir. O nemenem götürüyenim şolordur fikri. Yönü Türkmen cemiyetinin içinde bir yarım dip hata edeli. Şoňam 60-70%. Bunu düşünýändirem bolun ýöne bolar 99% diýe de. Bir de yani 1,5%. 1,5 ýarsy o yani hiç riski nemäni boynuna aljak, nemetjek gelle, eginle aljak gelle. Onun biz bulon garşysyny näme edip bilýäs. Şoň şu sesini çıkarman günüň görüp berenden oňsy ýok diýilýär de. Ne ılımlı bilimli adamlar şey dip göründür. Yönü durmuş, bulora burdat görkü diyendir. Kevirleri yem kavat gelendir. O kavat gelmedi inlik yoğun nedir? Kavat gelir yokman. Dünyanın hiçbir yerine şu adamlara, ne Türkmen adamlarına orun katı ağırdır. Bir yerde olmasa bir yerde duş gelyendir. Onun sen ben Türkmen pasportunu götürýän diýenim üçin bolýandyr. Onu sana bağlan değildir käbirde yerlerde. Ne ben bir gidecek misal getireyim. Ne bir Türkmen yiğidimiz Türkiye'den Ukrayna'ya gitti de. O da pul verip nemedi, bir topar görüyün nemedi. Olun yankı her yerde kontrol vardı. Sınır şirketten geçen zaman var. Hem bir yerde şu pasportuna seyrediyorlar, Türkmen pasportu olan ayrı uyuşturuyorlar diye de. Olur, eylekleri görüyor. Bunlar bir gün, 2 gün taklıyorlar diye de. Türkmen pasportu olan için yok. Bolmasa menden ütke şu adamlar derli olur. Bakanların menkiden o derli. Onun şu deme pikral şey da. Şu aýdýaňyz bolun diye anamda oktuk bolun diye Türkmen bolsaň yeterli eken diye görmek üçin hiç yerde adam hatawyna urulun okda. Odan howply hata edilýär. Türkmenistandan gaçyk gaýdan bolmaly ýokmy anam şu taýda ýaňky yaşama üçün ne malmalı yani vitna жительство ya şoma mengdeş sebebi Türkmenistan'ın ağırdan dünya berýän imajy şol. Ne biz özümüz gowy bilimli, ılımlı bolamyzda da bizim arkamızda döwletimizden gelýän, ýa milletimizden, ýurdumuzdan gelýän imaj var da. Bu 20-nji asyrda bu imajlary sen bosurup üstünü yapıp saklayacak banan yok. Bunlar saklayandır diyorlar. Yani Türkmenistan'a çıkman oturuyor, saklayan ödünü de öğütmende de olur için bu kendi tesiri yok olmuyor mümkün ne? Yani ertiği bu. Yani çok için ne düşünceli, yani ben aydın diyen adamlara o çoluk düşüncesine de o başka gidecek yeriniz yoktur. İn sonku yani aslında okuğanızdır. Kirleğiniz yani ho diyarsın, dağ şiyarsın. O asmanın ay tutun, yıldız tutun. O parlap durun, talant bolun. Yönü 99%'iniz gidecek yeriniz yoktur. Hiç kimsiniz
hiç sahada da hiç yerde de demeğiniz yoktur. Ha, yaşar kaçışar giderseniz o yani milletin ya da şu millet men Türkmen ellip demetip böyle yara adam olursunuz da. Milletinizden utanıp hatta köpsem yüz döndürür. Men Türkmenim değerli yerler. Ya döndürüngde de başka cemiyet seni yani kucak açıp demet bunun dağıtıyor var dünyada. Ne benim şunu dağıtları fikir edem yoktuk. Yani 70 yaşında ne ben aydın bir cemiyetlerin içinde yaşapıyor ne? Yani Türkmen nimeler hakikaten muhtemelen realak yağdayı var da. O tayın yani sen demet bende de iller görüp oturuyor işte ya. Yani Türkmen sahanın ne iyilik devlettiğini. Sen sizi alak idil adamları olan olsa o tay beyle olmadı yerlerde. İm olmanlı. Ne? Yani bizim aydın atlarımızda değişildi atlar. Gidecek yeriniz yoktur. O aydın olsanız entek o derecede aydın değilsiniz. Yani Norveçler bura değil yani aladasını edip bilen olsanız siz öz yurdun aladasını edip bilmeyen olsanız entek ullukan sonra vardır. Kimdiğinizde. Men koşuk nemem şol kemini. O aydın senin fikrin aytsan son ildeşlerimizden demedeli. Fikir alışverişi. Böyle bağıştan yani mikrofonu açıp bilmedim. Ben hemen tek aydınlanmadık biri de. Berde esası yankı keminen aydınlarından ben vatandaşlarına hemen göz önüne getirin. Christopher Kolumb Amerika varışını göz önüne getirin. Yani ya da Avrupa ile Afrikan tanışmağını göz önüne getirin tarihten. Yankı in esası dünya tarihine sereden vatın yankı aydınlanma, medeniyet diyen zatların ikisinin arasındaki tapavutlar ne hili birbiriyle karşılaşıp bilye. Yine şu tayda görüp bilersiniz. Hakikatten am. Şimdi Amerikan misalında Amerika izah alya, Amerika taraf indi o dövür onyalı aragatnaşık yok. Dünyadan ayrı, Avrupa'dan ayrı. Avrupa'da yani ehli taraflayın ösen oluyor da demeden medeniyet demesinde. Son şu Amerikalı başlan Avrupalı adam Amerika varan vakti Amerikan yerlilerini edil hayvan yalı görüyor, hasaplaya. Yani ikisen bir adam, yani biyolojik bir zat. Biyolojiyen gözünden seyreden de bir zat. İkisen bir adam hiç gibi tapavdu yok. Şu el, ayak, göz, yani iç organları hem mezadı mengzeş. Yöne mesele şu tayda medeniyetler. Avrupa'dan ösen bir medeniyet var ya. Olanka göre has ösen medeniyet var ya o tayak. Ösen medeniyet, beylik medeniyet, izah alan bir medeniyeti gören vakti onu edil hayvanyalı hasaplap bilyen. O zat tebiği bir zattır. Hiç nem etmenize gerek yok. Korkunç da onu duygusal bir analiz edip bilmersiniz mümkün değil. Bu bir tebiği yağday. Afrika'da da şu misal oldu. Avrupa, Afrika giren vatam. Onu tarihten köp malumat var. O kakkurun yankı nem bolya şun yalı yağdaylarda. Aydınlanmak meselesi berde gelye. Indi hazırki yağdayda da ben Türkmenistan'a aydayın. Türkmenistan yine yapık dur. Dünya yapık. Men o yolların yapıklığı hiç saat. Malumat giriş çıkışı yok. Malumat. Edil Amerikan el dünyadan ayrı galya o mümkünçilik yoktu. Son Avrupa'nın baran vakti o taydaki yaşayıcı yerlileri edil hayvan yalı görüyor. Yerliler amaları üstün adam yalı görüyorlar. Özlerine has başka yerden gelen, başka dünyadan gelen adamlar gözüyle seyrettiye. Şu gün köyün yine Türkmenistan'ın şeritleri edil şu günkü Amerika'ya adıma düşüyor. Hiç hemme tarafı internet yok. Televizyonda dine yankı kanalları görüp bilen olan Türkmenistan'ın özü var, Ruslan kanalları var, Türkler var. Şimdi şu zat yeterli mi? Kaysan olsa bir cemiyetin
an düşüncesinin doğru, dünya layık ösüp bilmeyende yeterli mi? Yeterli değil. Son nem böyle saparağın aydan zadı öyle. Sen hem merde ikinci sort olayan vatandaşlar onun sebebi vardır. Sebebem sen ayrı kaldın. Onu tarih görkezdi. Bir neçe sapar görkezya tarih sözadı. O tebiği yağday. O tayda sen ava beyleki devletlerine Avrupa varan atın sen ikinci sort adam görýän olsa olur. Onu Avrupalılar günäkerlemek gerek değil. Eğer Türkmenistan'ın cemiyeti Avrupa'dan ön aydınlanıp şun Avrupa medeniyetinden has ösen medeniyet olan ýagdaýynda biz Avrupa halkyny ikinci sort ýaly görerdik. O tebiği ýagdaý. Onu ütkeden bolmaýar, mümkin değil. Sebebi näme üçin sen hayvanları özüňden pes görýän, akıl düşünjän güýçli olan üçin. İki adamın arasında da şu zat bolup bilýär. Bir adamın aklı beýlekiden has üstün olsa, ol beýlekine hemişe ikinci sort görýär. Ol sen podsaznanýaň şoň ýaly edýär. Onu näme diýip pikir etmeň. O näçe kömek etýär, seni Afrika kömek etýär, susuz çağlara kömek etýär diýmegem. Edil şoň ýalydyr. Şoň ýaly zatdyr arkasynda ýatan zat ikinci sort adam ýaly görýärler. Türkmenistanda da şu gün yenen bir nämes var. Aydınlanma üçin näme gerek? Ne kemine aitda işe gidende bir adam ýolu görýär, bellik agaçlar, son hayvanlar, ýa-ni öz göz yetimi, giň adamlar köprek zat görüp bilýär. Türkmenistanda ne şu gün Niyazov düşünen oktu, şu prezidentim düşünen ok, edýän işlerini düşünen ok. Näme üçin bizde şu düşünce var, hiç kim soran ok. Diktator ayırsan düzelýär. Diktator günäkär. Onu ýörit edilen zat. Adamlar, Türkmen cemiyeti, yani bir pikir kellesine bir düşünce oturtmalı. O düşünce kimin eli bilen edilýär men aýdyp biljekler ýöne. Şoň üçin prezident diýip saýlananlary ulanýarlar, adamlara görkezýärler. Ine şun nämesinden, şu yüzünden, şu sebäpli siz şu günde ýaşaýaňyz diýe bizem şoň ýaly pikir etdiler. Indi o pikir ýöne bizinki değil, vatandaşlar. O pikir ýörit edilen pikir. Yoksa prezident gitar çalıp, aydyp, yene şoň ýaly maşin sürüp, on ýaly zatlar gerek değil onu etmene. Diktator bolmak üçin onu etmene gerek yok. Onsuzam diktator bolup bilýär. İslen zadyň monarh bolup bilýär, şonsuzam bolup bolýar. Ýöne ol näme üçin edýär şu zat? Näme üçin çağalan aňyna goýulýar şu zat? Erteki gün her kim pikir etsin, diktator. Sebäbi özüni hiç kim günäkerlemesin. Sen özüň günäkerlep başlan günüň sen aydynlanýan. Men bir zat ýalňyş etdýämikem diýip başlan günüň eýem sen ýaňky aydynlanmagyň ýoluna düşýän. Şoň üçin diktator görkezýärler hem merde şol, hemme näme şoň üstüne alınýar. Ýaňky azatlygym ine şu diktator günäkär ýalňyş zat. Vatandaşlar, ol düşünce sizin düşünceniz değil, çağalıktan sizin kelläňize goýulan düşünce. Ve şondan çıkmamak üçin diňe şo zatlar gaýtalanýardyr. Ol Niyazowyň akly bilen eden ok, on akly o zatlara yetmeýe. Sebäbi Niyazowyň okan ýeri belli, önüwesen ýeri belli. Berdi Muhammed hem şoň ýaly, okan ýerleri belli, önüwesen ýeri belli, maşgalasy, daş töweregi belli, nirde ýaşanlygy belli. Olan kellesinde şu günkü Türkmenistan'da 30 yıldan beri oynalıp gelýän oyun olan kellesine gelip bilmeýär. Ol haýsan bolsa başka birileri akıllı adam etýär onu ýöne. Ine şoň ýaly edip häzirki ýagdaýda kimi tutsaň tutay, prezident aýyrsa düzeller, gowy prezident gelmezmike diýen düşünce var. Ol düşünjenem şol 30 ýyllap çağalykdan adamlaryň aňyna goýuldy. Indi şu günkü hem şona aýtýarlar her kim. Kimi görseň şona aýtýar. Indi bardy geldi şu toplumyň, şu jemgyýetiň içinden diktatura karşı bir hareket çıkan ýagdaýynda da o näme diýjek? Şol akıl näme diýjek? Ine bir akıldyr edi. Nämemişin diktator şoňa karşı, ýa-ni karşylyk görkezjek bolsa, olam näme diýer? Diktator günäkär, şonu aýyrmaly diýen düşünje bilen çykar. O düşünjede kim üçin gowzat? Türkmenistanda şu oyunu gurnan adamlar üçin gowzat. Birazcık giňişleýin, hemen aldım bagyşlarsanız. Sebäbi möhüm näme diýip pikir edýän, bu ayrı bir tema da bolup biler ýöne. Şu zatlar ýa-ni aydınlanma meselesinde vatandaşlar şol göremesin diýip diktator günäkär diýär aslında. Ýoksam on günäsi
Bilemok men pikirimçe 10 günäsi hiç kilo taýda günäsi yok yani. Edýän işinen bilenok. Olam aydınlanmadyk adam nerden olam diýiniň aýdany bilen diýiniň diýeni bilen ýaşaýar ýa-da şoň kellesinde goýulan näme bilen ýaşaýar. Düşünje bilen. Ýöne ol düşünje de birileri taýýarlaýar öňünden proýektlenen. Ine meni şolary goşup biljek. Ha bir zat ýadyma düşdi, ýa-ni aýtman geçen zatym aýdym demetdim. Neme var? Türkmenlerin dowamly pikir ýetkäp durýandyr. Daş döwrüňizden üns berin. Bir gün owa gowy diýe bolýar diýe ertesin ay ýok bolanok diýip dowamly pikiri düşünjesi ýetkäp durýar. Ine şo zat aýdyňlanmadyk adamda bolýar. Sebäbi öz pikiri ýok. Näme üçin? Senin ýanynda wagty senden täsirlenip bolýar diýdi. Soň o ertesi gün başga biriniň ýanyna bardy. Onuň pikiri başgaty. Soň bolanok diýdi. Ine bu adam aýdyňlanmadyk adam. Onuň ýerine o başka birler karar berýär. Onu beýleki ýani başka birler onu isläwem nemeden ok, olum bilen ok. Ýani bir bilinçsiz neme var o taýda. Biri başkasynyň ýerine karar berip dur. Üns berip görüň ýani hakykatdan daş döwrümde ine boldu diýen adamlar häzir gürrüň bersin. İçiňizde bar bolsa. O meselem o ay Gurban olayını ayırıp bolmaya soň hakykatdan hem gider o düzeldip bolar Türkmenistan diye bir gün beýle günem yok bolanok diye soň ýene başga bir gün bolýar diye şol bir adam ýani içinde has köp adam ýaşaýar o kelläniň içinde başga bir adamlar ýaşaýar onu. Näme diýilýär? Host diýilýär ýani nemede. Host berdi, host ver diýip aýdýana. Host diýmek öý eýesi diýmek. Onun o kellesinde öý eýesi başka adamlar var. Yani onun kellesinin hostu köp. Öý eýesi köp. Käwagt özü öz öýüne mihman bolup bilýär. Yani buna aýdyňlanmadyk adamlar diýilýär. Aýdyňlanmasaň o seniň öýüňe gelip o seniň ýerine karar berjek adam köpdür. Esasen bizim nemede o başgalar nemesinde de görüp bilýänsiňizdir yani. Geler meselem aýalynyň dogany gelip o öýüň içinde seniň çağalaryňa hakynda karar berip bilýär. Ya da o seniň bir zat etjegiňe o seniň doganlaryň karar berip bilýär seniň ýerine. Şol ýaly bir neme var. Yani bu zatlaryň hemmesem şu aýdyňlanmadyk nememizden gelýär. Bu aýdyň. Kemine şu ýa-ni kaýdan zadyň izine şu zadan goşup geçkeli sebebi ýene men näme girjek sebebi köp görýän duýgu meselesi var. Ine kemine näme diýär? Sen öýüňdäki çağaňa gelýär, başga biri karar berýär diýär. O taýda indi şunu diýip bilersiňiz, o näme üçin karar berýär, o kim diýip. Aslında o karar beýlekip beren adam günäkär däl o taýda. Kemine de şonu aýtjak bolýar. Sen günäkär. Eger haýsam bolsa bir başka üçüncü şahs gelip sen aýtýan ýa-ni çağaň bilen sen araňdaky mesele näme etýän bolsa goşuluşup özem senem arka planda galýan bolsaň şu ýagdaýda oňa diňe sen günäkär we diňe sen başka hiç kim däl. Diýmek sen şo zady özüň öz ygtyarlygyň öz erkin ýok diýmek eýen. Yani o gaterwet zat. Yani beyin var ulanyň, ýöne ulanyň şonu. Başka zat däl. Yani özüňiz günäkär şoň ýagdaýlarda. Indi neme var? Bunun dowamy var. Bu orta asryň meselesi bu zat. Ve häzir şu wagt 21-nji asyrda Türkmenistanda ýaşalýar bu ýagdaý. Indi Ýewropa geleli, Ýewropada senem çağaň ýerine karar bermäne hakyň ýok. Senin jogapkärçiligiň bar diňe. Yani bir enäniň atanyň o çağanyň öňünde jogapkärçiligi ýok, ýani onuň ýerine karar bermäne haky ýokdur. Yani Ýewropa has ýokary derejäge getiripdir bu işi. Biz orta asyrlarda, yani 21-nji asyrda orta asyryň kellesini ýaşaýas. Ýewropa 21-nji asyrda we belki 22-nji asyryň kellesini ýaşaýas. Yani dünýäniň opşy ortalamasyna seretsek, entem o çağanyň ýerine enesiniň atasynyň o karar bermeligini öňe sürýän nemeler kan, köpçilik var. Ýöne Ýewropada çağany diýe döwlet karar berýär diýe.
Hatta neme programmalar var. Eğer öýünde çağanyň o nemelerine, isleýlerine, ýene bir zatlaryna ters o hereket edilýän bolsa şo zady o aňynyň ýetmenemesi var. 12 ýaşdan soň şo ýaly diýip hesaplanýar. 9 ýaşda da başlaýar. Ýani ortalama şo neme kanun taýdan 12 diýip, ýani adamyň kellesiniň aňynyň ýetip başlama wagty. Şo wagta gelende o jaň edip öz enataňy şikayet edip bilýän döwlete. Döwletten gelip o hakykatdan barmy ýokmy onu anyklap bilýär. Şo derejäge gelipdirler. Ýöne bizde 21-nji asyrda bizim çağalarymyzyň bizim yerimize, bizim çağalarymyz hakynda başgalary karar berip bilýär. Soň o başgala dargaýa, ýani iň erwet tarapam, olam kimiň günäsi bilen seniň öz günäň bilen. Bu aýdyňlanma diýilen zat, şu zatlary o aýtmak üçin gaty näçe 4 ay ine çaýhana nemesine etdik. Yani başta giren wagtyňyz aýdan bolsak bilmeýätiňiz. O düşünmeýätiňiz. O aýdyňlanmadyk adamlar bu zady düşünmäne mümkinçiligi ýok. Düşünmeýän adamam soň bize düşman bolmaly. Şu wagt meselem tanayan da bir näçe ýanymyzda gezip bolsaň düşman bolan ya öňden bäri düşmançylyk nemesi bar bolan nemeler var. Ýene olar aýdyňlanan bilen aýdyňlanmagyň arasynda çykýan neme, ýani aýdyň var ya, bu tebii ýagdaý. Ýani Ýewropanyň Afrika ýa-da neme Amerika täze açylan wagty gidip gören wagty o taýdaky adamlaryň ýaşaýyş şertlerini bolup görüşlerini ağaca o da ýene bir zady ynanyp görler de görüp o gülýärler de. Soň onu neme etmeli, gul etmeli. Bizde de hem edil şonuň ýaly. Eğer akly ýetmeýän bolsa şu aýdylýan zatlara soň o düşman bolmaly hökman suratda. Başga bir nemesi ýok, saýlap biljegi ýok. Dost olup bilmeýärse, dost bolmak üçin bu zatlara düşünmeli. Düşünmeýän bolsaň düşman bolmaly bolýan. Bu gaty neme erwet ýagdaý ýöne tebii ýagdaý. Bunu biz neme bilen düzeltip bilmeýäris bunu. Bunu diňe köpçüligi o bilgilendirip düşündirip bilýäris. Bunu geçen bir bilim nemesi barada aýdyň bilen gurrun edende aýdyň şunu ýaly bir zat aýtdy, ýadyna düşermi aýdyň bilmedim. O çağın aç kalsın ýöne bilimsiz kalmasın diýilen o sloganymyz bolmaly bizim. Açlykdan ölýän bolsa da o bilimsizlikden ölmesin. Şonuň ýaly nemeler var. Kelle garjama diýeli bu zatlara. Köp adama göre esasen türkmen jemgyýetine göre gaty agyr. Yani biz köp mesele var şu zatlar gurrun edip bilemiz oksa jemgyýet şu zaty kabul etbiljek derejede däl. Yani bu hiç zat yani şu wagt gurrun edilen zat hiç zat. Bunu nemede ösen yurtlarda o 18 ýaşyndaky okuwçylara egzamin soraýarlar. O neme üniversitede girmek üçin ýa-da liseýe utarmak üçin, orta mektep utarmak üçin o egzamin soraýarlar bu zatlar. Bundan has çalışyrmy zatlar var. Biz ine o çalışyrmy zatlara gurrun bermek planynda, izinde. O täze Türkmenistan gurmak bilen o neme edilmeýär, halas bolundan o. Täze Türkmenistany düşman bolýar jemgyýet bu. Aýdyňlanmasa bu jemgyýet täze Türkmenistana düşman bolýar. Sebäbi täze Türkmenistan o aýdyňlar tarapyndan guruljakdyr. Yani täze Türkmenistan guruljak bolsa ýa-da bundan soň Türkmenistan düzeljek bolsa diňeje aýdyňlaryň eli bilen düzelýändir. O eğer şu düzelmeýän bolsa da diýmek ki o jemgyýet aýdyňlara ynanmady. Aýdyňlaryň eline bermedi diýilen o netijeye gelip bilersiňiz. Mümkinçilik öğretmediler yani. Cemiyet öğretmedi. Bu Gurbanuly hiç zaten yani aýtdym ha. Gurbanuly bizim bile o düşman olup biljek derejede adam däl ol. Kelle ýok olarda. Ýöne bir san Gurbanuly ýok da, jemiyetiň içinde gatykän Gurbanuly bar. Täze Türkmenistan gurundan soň o täze Türkmenistan olara zaýalatmalymy ýa-da biz özümüzi olara zaýalatmalymy? Yani goşmak. Bu soruları hemmesine
Biz jogabyny bilýäs. Siz hem şu soralar bermeli okman suratda. Şunun ýaly bugünlükçe aýtjak zadym. Bu sohbet. Assalamu alaikum. Sesim geliyor mu? Hava gelýär. Kesik geliyor sesim. Yok, gowy gelýär şu wagt. Assalamu alaikum. Aydınlanma diýilen sözü menen bir kawly goşaýyn ýa-ni öz düşünjemi. Asliyetini aydınlanma men nerden açyp başlandy? Esasen şu watanyňa bolan ýa döwlet düşünjeli aydınlanma diýilýär. Edir şaýkana diňe gyzylma ýerleri açylandan soň däl ýöne şaýkana haçan açylandan soň şu ýere gatnaş başlandan soň aydınlanma diýilen düşünje meňe biraz düşünüp başladım da yani o diýen näýe normal. Soň wagtyň geçmegi edil şuň eçenni yani özüme gerekli näme düşünjämi aydınlanma ýa kimine sen biçim ýaly göz ýetirip aldym da näme de her tarapdan bolsa da olyň ýöne käbir nemelerden sorak görýän näme özüm şular ýaly näme işe goşulmaýanlardan şu aydınlanma nemesini sorak görýän boly. Hemmesinin pikiri ýa-ni şu orta asyrlardaky pikirler bilen gelip neme gelip ýetýär. Iň soňuna şu netijesi. Iň näkijesini aýdaýyn häzir prezidenti diýe aýryp şuň ýerine hükman ýagdaýda bu bilimli olumly diýmen şuň ýerine bir diýen söýüň dikleýän ýa diýen ýani bir bujurly gaýratly adam gelse diýär şuň ýerde. Ýa bolmasa men diýen türkmenler ýa kıljynda gandap duran türkmenler çyksa diýär da ortaga çyksa diýär. Onsoň sebäbi şoň näkilik aydınlanma nemesi bar. Şu orta asyryň nemesi birinji bilen diktator prezidentlik derejesine olar ýa bujurly gaýratly adam gerek gel. İkincilik bilen ýa-ni ýa çykjak adamlar ýa kıljyndan gandap duran adamlar diýip aýdýar. Bolin sen orta asyrlarda ýaşama, o 20-nji asyrda ýaşaýan. Ýani şu bujurly gaýratly adamlar ýa kıljyndan gandap duran adamlar diýmen şoň ýerine ilmli, bilimli ýa bilimi daşaryp duran adamlar bu öňe çyksa da diýip şonu aýdyp bilenokda, şoňa uje kellesiniň aşy nemesi gelişdirip bilenok, ýani aydınlanmasyny alyp bilenok. Onsoň men şonu diýip galýan, sen 20-nji asyrda ýaşap durýan, orta asyrda ýaşamak diýip şonu düşündirýän, şoň ýerine şolar ýaly adamlar gelse diýip düşündirýän soňundan ýa kellesiniň belli bir bölegi aydınlanma diýilýän bölegi oýun başlaýar, hakykatdan diýip kabul edýär. Onsoň esasy meselelerini çözjek bolan saparawa bir sözi bar da esasy düýbüne seretdik mesele. Men saparawa şu söz aydınlan soň hakykatdan hem şoňa düýbüne seret başladym. Bundan dogry maýdan hiç meselem düýbüne diýilýän seredem bokdum. Seredýärdim, ýöne ýüzde seredip geçýärdim. Mesela düýbü, ýa mesela bir neme özüňizde mesela çyrşylyk bolsa da ýa-ni kimine aýdyn sözi, aydınlanma diýilen sözi men edilmeň har çyrşylyk bolmady ýöne haýsy bolmasa bir ýere çyrşylyk bolaýan ýagdaýynda şonu bir öz pikiriňizçe özüňiz aňsatlaşdyryň, ýani bir zat bilen kwapdaş getirip mesela bir agaç, ýani agaç ekýäňiz, emma şu agaç sen özüň bu ide etmeseň ýa özüň hasyl bermeseň näme Covid etmesen, bu hasyl berenok diýip fikir edin kelleňizde da mesela bir aňsat demeden özümde düşünür şakyn diýendim. Şolar sen iyi degetseň suwuny Germany hemmeden ýetirip dursaň şu bu mibe berenok mesela. Ýani diktatura rejimini gödüňize getirmişler. Şu agaç ýani prezident diýip alyn we şonu siz almaga garaşýan, almaga etnekýän. Emma şol bu hasyl bermedik ýagdaýynda şonu topragy ýa uje şonu territoriýa topragy meselem näme bolýar ýa şorlan. Şu topragy çarşmasaň ýa başga ýere şu toprağın iyimitlerini mesela kökten böyle ayırıp da toprağa yetmesen şu hiç düzen yok. Ne emeklerin? Edir şu anki diktatura diýen ýagdaýam şol ýaly. Onsoň ýa-ni aýdyp geçen sözünde de biraz neme boşluk koýam. Ýa-ni kimine sen aýtdyň adamyň şu türkmenliň günnäki
sözler, pikirler ütgap durýar diýende, hakyky ütgap durýar. Yani özlerini bir plan bitçäler, meselem özlerini men planlar etjek diýip özlerini öz ýanlaryna plan bitçälerden bir soňunu şonu yakın adamlardan sonra ya ertesi gün ya bir gün şunu etsinler hilep bolar kady. Yani ondan sonra ya son ertesi gün başka birinden sonra şeydip 3-4 adamdan sonra ya ve şu mantığını asırıyada. Birinci bilen şu yani aydın sözler ya öz sözünü aytmajak bolsaň sen kelläň ulanmajak bolsaň sen onu hem için yaşap bersinler. Şol ya da netijesi. Özüne bir bilen önemi yok bolýar birincilik. İkincilik bilenim şoňa öz aydynlygyny öňünden göz ýetirip bilenok da bilýän, şol işe başlamagyny öňürtük, öz kellesine, ýa-ni düýbüne seredip bilenok, başlaja işiniň düýbüne seredip bilenok bolýar manysy men pikirim. Şolar ýaly ken men gawat edilýän naýanky ýaly nemeleri. Öz maşgalaňdy ýa-da öz nemäňi sözüňi dinledip bilmeýän bolsaň, onu birinjilik bilen sen dinletseň, sen dinlerler, sen aýdyp geçseň, sen gowy nemetden dinlerler ýöne şu özüne önem bolmadyk ýagdaýynda öz sözünü dinletip bilenok we şoňa aýdynlygyna aýdynlyk neme düşünjesi ýok bolup durýar da umumyň aýdynlyk. Awa şular ýaly. Gatwa düşündirdim. Beğendim. Yok beğendim. Gatwa düşündirdim. Öneme Türkmenler öyle hakikaten çalışırımlı mesele bu aydınlanma meselesi. Soňam ýanky neme var? Elbette çalışırımlı. Ýeke Türkmenler üçin musulman elem üçin çalışırımly öden düşünülmedik. Şuň üçin ýa-da şonun. Mawa. Awa çağı. Awa ýa-ni bir zady. Bir çağı gaçyrdy. Awa bir zady. Sapra gaçyrdylar. Ýöne seret musulman ýa musulman, hawa musulman men köp adama sonra görýändi. Bärki namaza kap görünler. Kayan gawat diýilýän awul. Ay Allah'dandır diýär, Allah'dandır. Bolýa Allah'dandır diýän menem. Hawa Allah'dandır ýöne diýän. Allah Taala sen diýän şu samolyot näçinji ýylda döredildi diýän. Mesela 60-njy ýyllarda, 40-njy ýyllarda samolyot döredildi. 20-nji ýyllarda samolyot döredildi 1920-nji ýylda. Mesela öyle. Emma şonu diýän bir adam kellesini oýlap tapyp, şonu kellesini proýektini çyzyp, şunu etseň şu bolýar diýip injenerler ora arta toplalyp, şoň üstünde işlemede şu samolyot dören oga diýän. Allah Teala'ya getirip şu samolyot götürüp nime edip beren oga, uçurup beren oga taýýarlap. Ya şoň sürmeli adam pilotun taýýarlap ýetişdiren ok. Hemme da şu alymyň bilimiň üstü bilen çözülýär we hemme da garşylyk bilen nemesi badyr o tapyjylyk tökmän ýa-da çykalga badyr käwirdatlarda ýok bolup bilýär çykalga diýän. Şonu da bilemok interesni mene düşündir bilemok da ýöne Türkmenistan guramyzdan soň ýa-ni saparaňa aýtýarlar 1%, 1,5% aýdynlyk bilim nämedigini düşünip gurýar şonu. Galanlyk 99% zaýa bilim da ýani zaýa neme da kelle düşünjeler, pikirler zaýa. Emma guranyňdan soň şu aýdynlanma diýilen düşünje edilmen pikirim boýunça 30 ýyldan soň has soň ýa şu boljak täze dojak nesiller kellesinde ornaş başlap 30 ýyldan soň has gowy netije alyp başlardyk diýen mene. Yok atı gülkünç olacak bugünkü günler yani seyredecek bizden soňky gelenler. Ne edip o bir neme şu ýagdaýa düşüp bildiňiz diýip hayran galjaklar. Yani düşme mümkinçiligi ýoksa hiç bir nemenin milletin bu ýagdaýa düşme mümkinçiligi ýok. Ýöriteden dedi. O hakyky söhbet ýa-ni aýdan zatlaryň edilneme ýerinde. Soň neme var? Indi bir zat bar da häzir ýa-ni aýdynlanmaýan bolsaň öz günäsidir diýip. Şu nemäni garşdyrmaly däl, ýani käbir adamlar ýene duýga neme edip gapylyp biz okatmadylar, nemetmediler diýip bilerler. Ýani ya näçe 300 ýyl bundan öňki nemäni alyn, 300-400 ýyl bundan öňki wagt alyn. Şo wagt şu günkü häzir türkmenleriň okaýan, alýan biliminiň %1 ýok da. O sen daýhan işleýän, bütün ýaz, o gyş gelýär hasylyny toplaýan. O nemeden serkaftan ýani o hristiýanlaryň dini nemesinden bir papaz gelýär. Senin ekinleriň 70% alıp gidýär elinden. Näme alıp gidýär? Allah şonu ýaly emredýär diýip alıp gidýär. Ýöne neme var ýa-ni söhbetiň aýdan ýerinde Allah o
neme diye ediyendir deyip aydıyar ha. Bir zat var, aklı Allah dine o insana verendir, adamzada verendir. Sen hem onu ulanmayan olsan Allah'a karşı gelyensindir. Allah o men şu hemme zada sizin gözünüzde edip durmayın deyip akıl veriptir. Yani aklınızı ulanın diye yani sığınaq. Neme var hazır neme yemiş söz vermezden bir zat aydıp geçeyim. Yeri geldi. O peygamber gelýär deyip neme gelýär bulara öňünden habar gelýär bir neme jemgyýete. O peygamber gelýär öz işlerinden bir adamy peygamber edip berdik diye Kur'an-ı Kerim'in içinde geçýär. Soň diye ol jemgyýet diye ol bizim iyi veren peygamberimizi gördü de sen peygamber bolup bilmersin diye aýtdylar diye. Soň bizim iyi veren peygamberimiz hem o jemgyýete näme üçin diýip sorasa biz diye perişte garaşýadyk diye adamdan peygamber bolup bilmez diye de. O şol neme seslenjek bolýan ne. Daşyndan kömege garaşýan, o Allah'dan kömege garaşýanlar var. O bizim bizi perişte olmamızı isleyen olsanız onda yanlış yalnız bizim sizin yalı adam. O yöne perişte değil. Yani yine şol uğradılan cemiyet var hazır peygamberin adiyatıma düşmedi. Atlar aklımdayken gowgalanıp. Iň soň o kabul etmeýärler, o hemmesini azap bilen cezalandyrýar. Şo ýok bolup gidýär şo jemgyýet. O diňe şo kellesinde bir neme goýupdyrlar. O peygamber diye adam bolup bilmez, o perişte bolmaly peygamber boljak bolsaň diýär de. Şonu ýaly bir düşünjäni sokupdyrlar bir ýerden. O şonuň ýalyk, ýani perişte garaşýan bolsaňyz ýa-da daşyndan bir hukuk goraýjy diýär, hukuk goraýjy edaralaryň nemesi ýokdur. Size o ýol görkezmäne hukugy ýokdur. Onan bilin. Ol nemeler manipulasiýa edýän bolup biler, ýani hakykatlar mine şonu görkezä. Ýyllardan bäri bir zat etmeýän bolsa, ýa bu hukuk goraýjy edarasy ýok, ýa-da bularyň funksiýasy başga diýmeli. Ve ikincisi dogry, olaryň funksiýasy başga zat. Şonu ýaly. Ýeňiş saňa söz bereýin. Assalamu alaikum vatandaşlar. Sesim var ýa-mı? Hawa. Men başga çyraga aýtjak, öz pikirim bar. Bizim bir türkmen halkymyzyň milli inançlary bar da, umumyň türkmen jemgyýetiniň ula hormat doýmak, ussa berde eliňi çek, gyýdyňy berde diliňi çek diýen ýaly milli inançlary, milli däpler bar. Ýöreýte türkmeniň aňyna singen o zatlar. Indi aýtsak da mene şeýle bir sifir bar, bir san bardyr. O sanyň bir gapdandan seretsek 6 bolup görünýär, bir gapdandan seretsek 9 bolup görünýär, bir tarapyndan seretsek. Indi şu bir tarapdan seredemizde şu jemgyýetiň şu ýagdaýa, türkmen halkynyň şu ýagdaýa düşmegimizi halk günäkär, onu 6 diýip alsak. Bir gapdandan seretsek hem hökümet günäkär, 9 diýip alsak. Indi iki tane adam dur, şu aşağı şu sany sifir ýazýar, hersi bir tarapynda durýar. Bir aýtýar men 6-ly görýän, halk günäkär diýär, dogry. Beýleki saýtýar aňyr tarapynda durýar, men 9-ly görýän, bu san 9 diýär. O da hökümet günäkär diýär, on kom dogry. Ikisi jedel etýärler. Indi men halkyň tarapyndan bir zat aýtmakçy, ne biziň halkymyz, umuman halk da abeşni prosto ýaşap gören halk. Ekinekge, pagtekge dogry dämi? Pagtekge agdarya, suwarya, dökünýärya, ýygýa. Bolly pagtaň eger dänetiniň kämilligi, dänetiniň köp gatyl berýänligi daýhana däle, daýhanyň üstünden şo zatlar daýhana taýinlap berýän, wedipelendirilen adamlara bagly. Eger de pagta hasyldy pes gelýän bolsa, onda wedipelendirilen adam günäkär. Indi adam halk çağasyny okuw mektebe berýär, okuw berýär. Uratja okuw, bolly ogly okuýa, ýerden gitýär, günörtän okuwdan gelýär. Diýmek halk wedipelerini ýerine ýetirdi. Çağasyny okuw bermelimi? Okuw berdi. Gelenden soň şo mektepde näme sapak berilen bolsa, şo sapaklar bardy da daha sorady. Ha bolly 5 gallymy, ally, 3 gallymy käýedi. Bu ýerde de halk öz işini ýerine ýetirdi. Nene halk mal saklaýar, dogry, sygyr saklaýar. Bunun sygyry
yılla 2,5 ton süt berýär, a başga döwletden sığır yılla 11 ton süt berýär. Emma biziň milletimiz sığır taklada, iýmini berdi, suwuny berdi, gezdirdi, süýdüni sagdy. Emma näme üçindir süýdi az. Bunyň da üstünde ýörüýti döwlet tarapyndan wezipelendirilen adamlar bolmady. Wezipelendirilen adamlar günäkär, ýagny sığırın tokumy barada, sığırın iýmiti barada ýörüýti institutlar işläp durmaly. Olar günäkär. Ýene de halk owluny ýokary okujaýyna berýär, instituta berdi halk. Instituta berdi, institutda 5 ýyl okutdy, çagasy, gowy gatnady, okudy, diplomaly. Indi bu ýerde kim günäkär? Halk ýene de öz etmeli işini etdi. Oglum ýokary bilim alsyn, okusun neydi, okuw berdi. Emma ýene de oglunyň alan bilimi ters boldy, ýalňyş boldy. Buňa da kim günäkär? Ýene şoň halk günäkärmi? Egerde mollum oňa dogry bilim beren bolsa, kämil bolardy. Ol adam ýalňyş tarapdan, çäre gatnadan bolsa da eýem ol talymy kämil bolmaz biziň. Hiç zat edip bilmedim. Muňa halk günäkär däl. Ene meselem serhetden bir zat geçti, düşman geçti. Serhedi kim gorýar? Sallat gorýar. Egerde serhetden bir zadyň geçenligine halk günäkär bolup bilmeder, sallat günäkär bolup biler. Sebebi o taýa ýörüýti şo serhedi goramak üçin wezipelendirilen adamlar bar, sallatlar bar. Halkyň kämilleşmegi üçin egerde halk bilimsiz bolýan bolsa, halky şol urdan kämilleşdirmek üçin taýýarlanan we wezipelendirilen adamlar bar. Men şoň üçin halk sözüni aýyryp wezipelendirilen adamlar diýilse has ýerine düşürüm kädiýän. Sebebi her bir işte wezipelendirilen adamlar bolýar. Her bir zadyň özüni. Sadyň da, malyň da, daýhanyň da hemme adam. Şolar barada aýtjakdym. Ýalňyşam bolup biler belki. Şo ýanky altylyk sanyýalak bolup durýar da da. Bir tarapdan teretseň 6 bolup görünür, beýlek tarapdan teretseň 9 bolup görünjekdi. Şolar ýaly. Şo pikir men kellämde durdy, gaýnap dur şo pikir. Menem çözgüdüni bilemok şo. Altylyk tarapyndan seretip görýän doğrudanım 6, aňyrdan seretýän 9. Doğru, aýdýan zatym doğru. Ýani şu taýda bir terminologiýany düzeltmeli. Ýani wezipelendirilen adamlar däl de jogapkärçilik berilen adamlar diýerler bu. Evet, doğru. O da jogapkär bolanlar. Şu jogapkärçilik meselesi. Doğru. Nemetmeli mikan diýen. Bolýa men kan nemetmeýin saňa aýdyň jogap berjek ýalçanyň üçin. Jogap berjek. Häzir Aýjahan abla söz bereli, ondan soň aýdyň. Bale. Salam vatandaşlar. Geçýär şu bizim Türkmen milletiniň, Türkmen jemgyýetiniň aýdyňlatma diýen sözü düşünmeýäniň bir neme öz pikirim da şoňa şol mysal üçin milletde bir kellesinde, ýüreginde bir hemişe duran sözler bar. Şu yer gaty bolsa öküz-öküzden görür. Ol eşekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok. Şoň ýalak bir pikirler bilen ýaşaýan millet da bizim Türkmen milleti. Oň üçin bilemok aýdyňlatma sözüne her kim özçe gara bir özçe düşünmese bilemi adamlaryň aň üýtgärmi, üýtgemezmi şo hakda gaty mene köp pikir etýän. Ondan soň näme Hudaýa da inansaň inan eşejiňi berçe düşo diýär-de Türkmen milleti. Hudaý Muhammed Peygamberem döwründe özüniň bir ýeri tutan ýerinden kesip bilýän, tutan ýerini goparyp bilýän adam bolanna. Şo sözünde duran, şo ýoksam şo döwürde Muhammed Peygambere gaty köp azar beripdirler. Namaz okaw, türka on kitaplaryny okanda köp zadyny göz ýetirdim de. Şo namaz okaw oturan ýerine düýän gumalaklaryny atypdyrlar. Ol şo Mekkany düdetjek bolup Mekkany ýykyp ýumran adamlar ýok etjek we hristiýanlar üçin kän göreş alyp baranlar şo bir ýerinden tutan ýerinden goparýan adam bolan şo. Şu biziň milletimiz hem şu öz bir samimi öz pikirleri bolmasa
hiç açan aydınlatma sözüne düşünmedim ka diyen. Şo bir tutan yerinden goparyan, tutan yerini kesip bilýän adam bolmasa, her kimin bir öz göz yetimi, özünün bir samimi yüreğinden çykýan bir nemesi bolmaly, göz yetimi bolmaly da her kimin, misal sen diýdiň aýan kemine o adamlaryň pikiri bir hili howa ýaly ütgäp durýan diýip de onu görse bir hilek ýene birini görse oň sözü bilen ay Gurban gül gidermi kaýa çäde Türkmenistan gurlarmy ka bolarmy ka bolmalymy ka şoň ýaly pikirlerde gezýän adamlar bilemok. Aydınlatma sözüne her kim özçe düşünüp bir öz yüreğinden bir göz yetimi bolmasa o birinin pikiri bilen bilemok aydınlatma bolarmy bolmazmy? Şonu diýjekdim mene. Her kimin öz samimi yüreğinden çykýan bir nemesi bolmaly da bir zadyň, bir işiň netijesine dol göz ýetirip bilýän bolmaly. Şu tünelin aňyrsyndan ışık görünýär da bize şuma bir ma ok diýräben dursa, pistolet diýrese de men şu ışığa tarap gitjek, pikirimi hiç ütgödü biljek däl da şu adamdan köp ütgöýär da howa ýaly. Şonu diýjekdim. O Aycan abla ýa tutan yerini goparan adam o şonuň ýaly adamlar aydınlanar diýdiňiz. Aslında tutan yerini goparýan olsa olay hem aydınlanandır. Yani birinci aydınlanmalı, soň tutan yerini goparmaly. Şo taýyny şonuň ýaly etsek neme bolýar? Häzirki Türkmenistanyň ýagdaýyna dogry gelýär. Ýa-ni o adamlaryň pikiriniň howa ýaly ütgemegini ine sohbetem gowy edip bir misal berdi. Yani öz bir plan düzýär. Soň näçe adam görsek o şo planam şonça adamça ütgeýär da adam sança. Iň soňunda etmezmen bolýar şol neme plany. Şoň ýaly nemesi var, o betbaatçylygy var. Aydın, sen nemet söz sana bereyim. Kemine men kime jogap berýärdim? Neme? Ýeňiş. Ýeňiş men sen aýdalyň hemmesine ýazyp ýetişmedim, ýöne şu ýazanlarymdan näme dip aýdaýyn düşünenimi. Yani bilim meselesinde halk günahkar däl diýen ýaly aýtdyň, dogrymy? Halk diýmeli. Şu adamlar günahkar däl diýende ine çağasyny beren adam bilime günahkar däl diýen ýöne men mende bir soraw beredi. Türkmenistanda çağasyny üniversitede beren adam bilim üçin berýärmi, diplom üçin berýärmi? Sen o taýda bilim bilen diplomun ikisinin gatyly tapawdy bardyr. Yani nämeni göz öňünde tutun, Einstein'i tanamayan yoktur aramızda. Yok olsun. Indi şol adam şoň nämesine seredip görüň, ýa-ni nirde işleýär, ýalňyşmasam bir nämede işleýär. Notariusda işe başlaýar diýip bilýän men. Şo taýda da ilmi işlerini dowam edýär. Ya notariusda işlemeli ya da nämede işlemeli. Vergi daýresinde. O kagyzlar bilen bir iş edilen ofisial bir ýerde işleýär. Özüniň işiyle uğram da nämesem de ýöne alajy ýok, pul gerek, pulsuz adam. Yani ýaşamak üçin pul ýok. Iýjek çöregini alyp bilen o. Ýöne şol bir wagtyň özünde de şo derece düşünjesi, akyly ýankı fizika tarapdan, matematika, fizika tarapdan, şol hem matematika hem fizikanyň filosofiyasy tarapdan güýçli adam ýöne üniversitetlere näme ýankı arza ýazýar, şuňaly kabul edýär. Hiç kim kabul etmeýär şol adamy. Ine ol adam bilim üçin edýär, hemme zady. Diplom üçin ýa da näme üçin däl. Türkmenistanda bilim almasa adamlar günahkarmy? Elbetde, başga hiç kim günahkar däl. Hiç kim. Ol adam giden adam, yek adam aýtmaň, ine şol adam ine bilim alsın diýip okuw berdi. Türkmenistanyň içinde eger haýsam bolsa bir adam üniversitede çağasyny uğratyan olsa bilim üçin däldir. Diplom üçin. Yani diplom bolsun diýerler. Daşary ýurda uğradanda da bilim üçin uğradan oklar. Ýöne daşary ýurda bir hili näme bolýar? Çağalar gelýär. Daşary ýurda näme bolýar? Hakykatdan bilim var we bilimiň içine girýärler, şoň ýaly bilim alınýar.
Daşary ýurda uğradylanda da diplom getirdiği uğratýarlar. Bir zat öwrendiňmi diýip baraňdy hiç kim sorany, senden diplomuny getirdiňmi, diplom aldyňmy diýen soragy bar. Bilim aldyňmy diýip hiç kim soramaýar. O diplom toyu var ha, diplom toy. O diplom toy diyen bir nämemiz var. Yani şol düşünceler var. Şoň üçin o meselede yani sen elbette yine bakış açın birazcık yanlışrak diýip aýdyp biljek sebäbi şol pikir eden wagtyň şoň ýaly pikir et. Türkmenistanda bilim için doğru. Sen düşünýän pikir eden zadyň doğru. Yine bilim eden için eğer devlet bilim vermeyen olsa ya da devlette şol pudowy yok, bilim pudowy yok şu günde. Bilim pudowy yok bolsa halk günäkär däl diýip bilersiň. Ýöne şu Türkmenistanda bilim pudowynyň ornuna yerleşdirilen şu gün işleyen bir sistem var. En atalar çağalaryny uğratýan olsa özem ýöne uğradana olar. Höwes bilen ve pul bilen uğratýarlar. Pullan berýärler. Al şunu şu zaýda beýnini ýykadyp pul berýärler. Ola adam bilim için etkenliğine inanıp bilecek mi yani? Bilim için şu zat edilir mi? Yok. Bilim diyen zat düýbinden başka bir zattır. Bilim yine men Einstein'den misal vereyim. Isaac Newton mu? Onların fizika dünyasının yankı en güçlü nämesi diýildi. Fizikan peýgamberi diýip hasaplanýar şu bilim dünyasında şol adam Isaac Newton. Indi Newton näme diýär? Einstein nerden öwrenýär? Bilýän zatlaryny Newtondan öwrenýär. Newtony iň bir hormat goýan adamy. Einstein'e. Ýöne Einstein näme diýär? Newton, dostum sen ýalňyşypsyň diýär. Ýalňyşmasam näme şu yer çekimi? Yani gravitation näme bolýar? Näme? Yer tartı. Притяжение Земли diye. Yer tartış gücü. Gravitasiya. Yine şol temada ve wagt ve yankı näme diýilýär? Uzay space. Mekan, zaman nemesi. Yine şu zatlary Newton'a diýär sen ýalňyşdyň diýär. Yine şoň üçin hem Einstein'i tutuş bilim dünyasy garşy gelýär. Bir adama tutuş bilim dünyasy garşy çykýar. Elbette yanında 3-4 tane öz dostu nämesi var bile gatnaşan çağalyktan dostu adamlar var. Yine şol adamlar bilen tutuş bilim dünýasyna garşy yankı söweş diýmeýin, şoň ýaly bir zat emele gelýär we şoň içinde de dowam edýär we gazanýar soňunda hakly bolan suud edip görkezýär. Ine bilim. Bilim hemişe ine şoň ýalyrak bir zatdyr. Ol bir ýere uradyp ertek gün diplom alyp gelip öwrendim diýmek bilim däl. Ine Newton bilimin peýgamberi diýilen adama ýalňyşdyň diýip aýdyp bilmek we şoň ýalňyşandygyny suud etmek we beýleklere kabul etdirmekdir. Garşylyk hemişe bolar. Bilim hem şoň ýaly bir dini nämesi var. Soňam aýdynlanma diýende şu zadyň söýreň tarihte aýdynlanmadan soň näme gelendir? Bilimde bir hili patlama bolandyr. Bilim öňküsünden ýyl-ýyldan 10 esse, 100 esse, 1000 esse, 5000 esse güýçli ösüp başlandyr. Ondan soň beýleki ykdysady nämeler gelip başlandyr. Sistemalar gelip başlandyr, täze ykdysady sistemalar. Ondan soň nämede marketingdäki näme var? Production, product, ondan soň consumer, ondan soň marketing, strategy. Şola görä başlandyr. Öndürmek, önüm neme? Yani hemme zat şol aydınlanmadan son öňküsünden görülip eşdilmedik tizlik bilen ösüp başlandyr. Türkmenistan şu gün entek şu aydınlanmany şu ýere gelmendir. Oňa iň näme sebäbi men şu internetden görýän, aragatnaşykdan görýän, maglumat giriş çykyşyndan görýän. Dünýäniň günlük näçe terabayt ya da gigabayt öndürýän maglumatyna bir seredip gyzyklanyp görüň. Türkmenistana şoň näçesi girýän, näçesi çykýar taýdan. 100 000-de biri däl, 100 000-de biri däl. Ve şu günkü hem dünýäň ösüşi, ýa-ni medeniýetleriň ösüşi şu günkü hem gün-günden artýar, özem ýa-ni geometrik. Geometrik artýar. Şoň ýaly artyşda dünýä ýöne
Türkmenistan yok. Adil şu arada şuun bir gidecek demettik sorular oturandan kemine okap verir ya orta çıkarır. Bor. Bana sohbet. Benim şu Aydın'ın üstüne biraz koşayım. Aydın birincilik gününe Türkmenistan'da enata diýilýän enatalar yani öz çağlarını okutmak için üniversitede berýärler da ýöne gynansak da şu üniversitede okutjak bolýanlar %30% çağlan bilim alsın ve bilimli adam olup geçsin 30% berýär. Gynansak da ýöne şoň galan 70% prosto awtorite düşünýärem kadijak bolýan şular ýa-da bu men çağlam okapdy. Baram geljegine ýatyrym yapmak üçin berýär ýanky ýaly pullar girýänler var. Men düşünjüm bu. Mesela bizlerin ýanky doğru aýtdyň ýanky Einstein'in misaly edýärligi esasy ýa-da etjäler. Einstein şu natalysty işleýän wagty ýanky vergi dairesinde işleyen wagty bu matematika absolut hiç ilmi berýän ok ýöne şular ýaly hasafesi bilýär. Soňundan bu kellesini işletýär şo taýda dänim bu çözüm tapmak uğruna işleýär da ýani özüne bir täze ütköşme tapmak üçin açyş etmek üçin şoň üstünde işläp başlaýar. Ýöne aslında matematika diýilýän ilmi giň işleýän bilen okyanlar şo işleýän döwri we ýanky ýaly Isaac Newton'un nemelerini, formulalarını ve onun grafiklerini öğrenip yani şonluk bilen özün matematika verip başlaýar. Matematika verip açyş etmek üçin şu Nobel bayrağını almak üçin işläp başlayan döwründe hatta şu maskalasy bilen hem aýryşanlar öyle aýaly bilenler. Şu neme bayrağını almak üçin näme şu bayrak? Nobel bayrağını almak üçin. Şol öňünden görýärler. Näkilik diýsene şol açyş etjegini şu öňünden aýdym bolýar da şoňa şu zatlar etdiň şu şeyler bolýar diýip öňünden görýär. Yani men özümde de bolup geçen zat käwat da ýöne şoňa özüm çözüm tapýanmakda hiç çözüm tapýanlar diň işleýän şu näme metonok ýanky ýaly ilmim metonok da köp zadyň üstünde okumaly we ýani araşdyryp şulara üstünde işlemeli bolýar. Gynansak da taparagan diýen ol geçe Türkmen ýaltadyr diýär. Hakykatdan ýaltalygymyz öýreniz boýundalar ýa. Käwre ýerlerde. Ýöne käwre adamlar meselem aýda 10 ýyl mundan şu işe menin başvuran olsam bu çakaçenli menin milyoner bolup giderdim. Ya üstünlükde adam bolup giderdim diýip aýyp geçýärdi. Ýöne alım nirak var ya seret. Alım gittiğiniz şehirler Google kampanyasını alın. Google kampanya şu nemesen şoň üstünde amal aşanlar hemme zat ýöne. Men pikirim de Google'dan has Google platformunu öňe çykarmak diýjek bolan seret. Edilen işlerden edilmedik işler öňde has kene ýöne şoňa prost öňünden göz ýetirip bilen oklar gynansak bizim Türkmenlerimiz ýani işläp görýän näkäwat bilen bir kiçiräçik işe agrak iş ve şonu başarı bilen ok. Başarı bilen ok bolyn, şonu ýanky başarýan adamdan soraýar-da şu näme etsek bolar diýip şu öz kellesini ulan bilen ok we şoňa çözüm tapy bilen ok. Şonu ýerinden gowurmak üçin, şonu bitirmek üçin işini şoňa çözüm tapy bilen ok hiç absolut. Ya gidip bir ýerden soraýar, ya şolar ýaly bir köme bar ya şoňa meňde şartlar etsek bolýar-da. Ýöne näme bolýar? Häzir aýdyn. Sen Albert Einstein ýanky şonu mysal alaýyn. Şu özüniň kimdigini tanan adamda ýani sen kim diýip soraýan ýagdaýynda şo jogap ýani gözüňi açyp ýumordanam çal derejede indi meselem elin gadygyna degýär bolýan. Şu gadygyna degende näki çal derejede sen beýniňe täsir etýär. Gözüňi açyp ýumordanam çal derejede täsir etýär. Elim orada duran näme gadygyna degende içinde saklap duran ok şonu çekýän öýüne. Şu näçe gözüňi açyp ýumordanam çal derejede da garat. Albert Einstein ýanky özüniň şu üstünde şu nemelerini gazanjak bolup şu aýdynlatma derejesi şu gözüňi açyp ýumordanam çal tiýlikde şoň kellesinde oturanlar. Ya eň berkijesi Amazon nemesin platformasynyň gurujçysy bar. Ya ýanky iPhone nemen çykaran adamlar.
şolar ýaly özüni sereşdirýän, şolar öňünden görýär şu aýdyňlatma nemelerini. Şo üstünde işlep. İstenlik bir işte de, yani benim fikrim istenlik bir işte de, yani şu işin üstünde işlep başlandıktan soň täze açyşlar, ideýalar ortaya çykýar. Kemine doğru mu? Owa, dogry. Ýöne Einstein hem tahtyndan düşürýärler. Täze teoriler gelýär onuň ýerine. Hawa täze teoriýalar gelýär. Kuantum fizikasy Einstein'ı bitirmekçi, kuantum fizikası var. Ondan soň yok, men şunu aýtgeşek boldum, yani dilimde alan kuantum fizikasynyň başlangyjyny ortaya atyp gidýänler. Albert Einstein. Yok, o atmady, o gaýtam neme kuantum fizikasyny gowy gören okda. Yok, şoň formulasyny düzüp gitdi, neme kemine menen seretdim ama sebäbi bir şöklükden bir nemeden vakumdan çykýan şöklük bir deşikden çykanyna 2 bölünip gidýän formulasyny ortaya atdy we şonuň häzir etjäne bolan görler şonu. Yok, aslında o arada pikir aýtdy, ýöne o ýalňyş pikir aýtdy. Einstein ýalňyş onunky. Başgalarynky dogry, o başgalarynky öňe çykdy. Şo wagt hemme kim öz pikirini aýtdy. Einstein'ın o ýalňyşyny şo taýy. Geçen sözüm esasy düýp meselesi şu aýdyňlatma näme gelýärdi? Aýdyňlatma diýilen soragy demäge tema gelýär. O köp wagtdan bäri duran nämäni Newton'un fizikasyny üýtgetdi de, yani başga fizikalaryň bolup bilýäni üýtgetdi. Ondan soňkulary o Einstein'dan üýtgetmegiň barlygyny keşfetdi. Olar hem üýtgedi şu wagt. Her ýyl täze nemeler bilen bile çykýarlar. Düşünükli. Einstein o matematikany öz aýalyndan öğrenýär. Aýaly matematik bolýar. İşläp gören wagtyň hasap ýasyp, matematikany soň o kap üstüne gelişdirip şeýletmek gidýärler. Aýaly matematikasyny çözüp berýärsoň öz öğrenenden soň aýrylyşmaly bolýarlar. Böyle iki matematik bolanok diýip. Şoň ýaly howsoň başga bir pikiriňiz, aýtjaňyz barmy? Yani esasan näme gideli? Ýanky aýdyňlanma meselesi barada. Pikiriňize ýatan ýere, o siz pikiriňizi aýtdykça biz siziň düşünüp düşünmediňizi analiz etdik. Aýdyk geçeli vatandaşlar aýdyňlatma diýilen zat ýokdur, ýalňyşdyr. Aýdyňlanma vardır. Allah. Sebäberde adyny aýdyňlanma, aýdyňlatma diýsen başga bir tarapyndan mümkin däl. Edip ýöler şu wagt edi aýdyňlanma. Sözü şoň üçin aýdyňlanma. Näme o başga gidibem başga birlerini aýdyňlatjak bolmaly da, aýdýaňyza düşündürýän hiç alan ok kellesi diýilen näme var? Ya da alýa da soň 2-3 günden soň üýtgäp gelýär. Ol näme aýdyňladyp bolanok. Ol nämäniň bu nämeti Alines'in matematik var ya, filozof matematik Türklerin. Gaty nämedir? Hazır dünýäde iň näme ýerlerde durýar. Şol näme diýär? Birine şu zady o pikir diýip, pikirlendip, o şonu pikirlendirip bolmaýar diýär. Şonuň metody ýok diýär. Öwredip bolýar diýär bir zady şunu 2 goşmak 2 deňdir 4 diýip öwredip bolýar diýär. Ýöne şu zady pikirlendip, o haýsam bolsa näme bir zady pikirlendirip bolanok. Şonuň üçin hem o näme bolýar aýdyňladyp bolanok başga ýerine. Ol öz aýdyňlanmaly. Ola näme diýip bolýar köplenç? Sizden mysal alýar ýa-da ýagdaý şoňa getirýär, kynçylykly ýagdaý var ine. Türkmenistandaky iqtisady kolaps var da. Bundan soň katastrofa doğru gidip barýar. Ine bu zat aýdyňlatyr, ýani aýdyňlanjak. Şo zatlaryň täsiri bilen içine yapılıp adamlar düşünüp başlar, pikirlenip. Ondan soň aýdyňlanmaly. Ine şol orta asyrlarda da o Hristiýan näme papazlary, yani din adamları diýeli, Hristiýan din adamları döwletiň ýerine gelýär, döwlet bolýar. Bizi döwlet diýip elinden gelen näme var bolsa, o erwet zat var bolsa edipdirler. O çağ öldürmekden, o näme aýal zorlamagy çellep, daýhanlaryň elinden o baýlyk, yani eken o hasylyny ýene bir zatlar almak, özçe näme edip karar çıkarıp ine bu dinden çıktı, bunu öldürmeli diýip näme diýen
öz işlerine ziyan berip biljek adamlary eden etdilik ýa şu wagtda o Türkmenistanda kıyada ýalyk bir ýagdaý pikir edin. Ondan soň olar aýdyňlanman başga alaçy galmaýar, aýdyňlanýar. O aýdyňlanmagy o başga aýtjak näme düşündirjek zadym şoldy. O başta ýadyma düşmedi. Mana aýdaýyn diýdim. Siz gidip aýdyňlatjak bolmaňsa ol eýem näme diýär o sizin şemiňizi öçürýär etdirip. Sana bolana kozat. Sapara. O şu şem arada Mehmet'in ne yani Türkmenistan yapık cemiyet de informasyon taydan yapık ödüm 30 yıl yapık. O fikir atlığım yok, söz atlığım yok. Fikirine ait bu nokta. Aytsan ne yakacaklar. O zor odunla ya başka yerde. O şuraya yapıp demede yani çağını okuyu veren halk eğer yani nemesini berca etti diye de yani sohbet yani daşın yapık olsa içine de informasyon girmeyen olsa önkü bar informasyon yani alfabeyi üyt göttük deyip o kitaplar nemesini üyt göttüler de öngüm hiç saat yok diýerýärlik lokan bilgi nemesi yani bibliotekamız çäkille yani Türkmenistanyň nemesinden. O alfabet bilen nemesini ütkötdiler. O köp soňky generasiýa Kirille okawam bilen ok mysal üçin. O ilim yok, daşyňam ýapyp hiç adam giren ok. Senem öz nemäňe çağlykdan dil bitenden kasam edip başlaýanda men ne şunu dil ýetirsem elim kesilsin dilim uğursun ýene orada böyle yani çağın beýiňisine salýarlar da o sen üniversitede iyi berende yani sen ilk görmeli dadym näme üçin daşymy ýapyp näme üçin informasiýa giren o şonu görüp bilmesen onu galan dady näme görüňdödi sen nemäň ýok da sen ýa howduň içinde nemäň yani näme diýen bir kalpaň aşagyna da senin mankurt çıkmada başka da çıkması gaty kıyın da tebiği bir neme yani ýagdaý bolup bir talantly bir zat Einstein ýalak bir zatlar bir ýerden döräýmese ýekdik ne cemiyeti hep çürüttüler. Çok çürüyecek dönem şoňa akıl getirmedilik. Bu da bir yani bilgisizlik diýme de kıyın bu. Nadanlık mı, nämelik mi? Ne şu şeyle bolsa, daşymyzy ýapyk, o bize mektepden okanam bolsak başga da okuyar. O birine de yani tapınýar. Hudaýa tapynanýarlar. On peygamber edenlerimizden var. Bundan öňküsi peygamber nirde peygamber bolupdy. O ne şu cemiyet 15-20-30 ýyllar näýle boljagyny başda görüp bolan okmy? Görünýärdi, görüp durdy. Aýdýardy muny. Şeýle bolýar. Başka gidýän ýeri ýok. Ne şeýle de bolly. Ne bu torda Türkmen cemiyeti ýok. Bu milletem ýok. Siz badip özüňiz näçe demedi berin. Hiç sat ýokdur. Bu täriden gurnamadan bu külem almandyr. Ne bir görüp otursa. Millet bolar ýalak biziň nemämiz ýok şu wagt. Onu bildirmen, nemetmen, o sypaýlyk bilen nemetip şu täriden döretmeseňiz ýok şu millet. Milleti bitirdiler. Bizim medeniyetimiz de yok. Onu bitirdiler. Çüğrettiler. Yerine, içinde çüğrettiler. Ne şonu görecek bolsaňyz, ne aňly bilimli adamlar bar diýerdik de, yani 1,5%, 1%. Şolar şonu görüp bilmedik bolsa, o da cemiyetiň aýdyň atlagy bolmaly. Ya da şoňa düşünüp bilmeýän bolsa, şoň ertiýiň ýokdur. Demek bu cemiyet yok.
O kalanı yani 99% var. Olar milyon olsun, 20 milyon olsun, onlardan hiç tat bolyan näler. Görüden başka hiç tat çıkan näler. Çıkanam değerler. Harika bir orku değerler. Yani aydın nemesi yol orkudup yani burada oylap tapyanam oldu. Şu 3-5%'tir. Hemme milletlerdir şonlarlıktır. Yeki bir Türk bölümü değildir. Bizim yağdayımız şol. İçinde olmam. Ben molyanlarını görüp bilem doktor. Bu daşından teretik görmese görüyorum bunu doktor. Onun yani şu saknadaki adamla nemelerini, repliklerini seyredin, dinleyen nemedi. Gendir. O üyüşeliyim, ağdı bir olalıyım. Devam edelim. Sizin hemmeğiniz yani karanlık atlağı vardı ağdı bir olanını vardı bir yer cemlenenini etçikladın da nirak baranıngdı neydi oturanını bilen yok. Onu bilmeyen nirak çık. Burada kurduğunda bir yanlış saat kurursun. Bundan elbette olma mümkün. O mesele de vardır. Şoň için ödüňi gör. Yani daşından görmäge berek kendim. Hakikaten ne bir Türk cemiyeti düzelip boloryalyk cemiyetem der şu var. Yönü düzeltmeli. Terden ama düzeltmeli. Çok yani bir protein, yarım protein kalanım oldu şolur tapıp. Olur etmese o daşından tutup pul verip bilyen demeleri ulan salikleri şey düzeltmeli. Ya onun katı vermediler son Ertirkun'dan daşarı urtları işledip deme diyerler ulanıyorlar. Mava. Ve biz o meselede de var. Ama biz sapara yurda baryan çak neme diye son yurda varan son taze nemen alamzoksa vaat olmayacak o zatları. Onun yerine o yurdun daşındaki spesyalistlerle doldurup barmakçı biz. Mesela yurdun daşından spesyalist tapmak katansa hatta. Yani biz isleyerse o bir millilik nemesi köp bolsun deyip yani yurdun içine baran vaktimiz eyyam o işlerle neme kızıklanmarsa o bir adam tapmalı, spesyalist tapmalı deyip biz barmak o zatları o önünden tayin et bitmekçi. Şonun için hem o şu vaqta çelle tayin olan o yerli milli Türkmenlerimizin geleni o gelmediklerinin yerine o daşarı yurt spesyalistlerle doldurarsa beynansa ham şoňaly. Olaram son o 5 ýyldan o 6 ýyldan soň yerini taparlar. Ýuwaş-ýuwaşdan aşağıdan o merdiveniň iň aşağından dırmanyp öz güýçleri bilen çykmaly bolarlar. Şoňaly soň sapara bir zat aýtjakdym. Neme bar? Ýani döwlet gurmak meselesi bar da. Döwlet gurmak gatan satdyr. O döwlet gurdum öň diýsen gurmadym ýöne maşgala gurmak o gaty kyndyr. Döwlet gurmakdan, döwlet gurmak gatan satdyr. O maşgalan barmy diýip sorasa, maşgalam ýok ýöne döwlet gurup o elinde maşgalasyny tutup bilmeli adamlar bilýär-de. Döwlet gurmak şoň üçin gatan satdyr. O bir gece ýatyp dursaň ýa-ni döwletiň modeli, o 3-4 saat modelini pikirlenip bolýar. Şu döwlet o şunuň ýaly bolsa şunuň ýaly bolar, bunuň ýaly bolsa bunuň ýaly bolar diýip kyn däl o zat. Ýöne o cemiyet aydın olmalı. Cemiyet näçe aydın olsa şonça adam gowy döwletde ýaşar. Şonu aýtjakdym. Soň ýanky saparaga nemäni okumagmy haýyşt etdi ýaly. Yani Kasam barada bir neme iş geçirýäs-de. Kasam barada köpem agzaýandyr soňky wagtlar sebäbi Kasam ýene aýdynlanmagyň öňüne kesýän esasy ýeketäk zatdyr, başga zat kesýän däldir. Şu Kasamyň täsirini pikir edip bilmeýäňizde nähil täsir edýänini. Hem çağalary hem şu okan şu çağalaryň en atasyna. O en atasyndan soň o umumy jemgyýetde ulanandan soňky o psikologik nemelerini çelle ziyan berýär. Ulanan meselem şu wagt Kasam okap ulanan adamlaryň köpüsi nemedir?
ürkek ýa-da gorkaklyk nemesini oýnaýandyr aýagyna. Şonuň içine bir neme var. Şonu okap berin, biz bunu hiç saat bolmadık ýalak ýa-da özünde hiç bir günah ýok ýalak aýdymda men hosarym var, nemem var, hemem var diýip. Hawa. Delil getirip oturandır arkaýyn hiç. Ýöne hosar ölenden soňra meýyete çykmaýar, ýani olam bir ütkeşik tarapy. Bärde gördük de ölýä indi şonuň ol bu telege ýene bir zadyndan gaçyp eýe çykmaýar ölüsine. Başga bir adamlar, goňşulary ýa-da öýünde galýan adamlar gömýär. Şo zatlaryň hemmesi kasamyň täsiridir. Häzir okap beren gysgaçak bir neme var. O bilgi, pikir, söz we informasiýon taýdan uzak wagt dünýä ýapyk bolan islendik bir döwletiň ilatyny ir ýaşdan ol döwletiň başynda duran şahsiýet kultuna, ýani men prezident diýen ýa-da men şah, sultan ýa-da islendik hökümrowany entek beýni bekemedik ýaňja dil biten ir çağalyk ýaşyndan ol näletkär hökümrowany kasam ettirmek bu jemgyýetiň soňunyň başlangyjyna ve bu milletiň dünýäden ýok bolup gitjegine akyl ýetirmezlik, dine bilgisizlik ýa-da kem akyllyk däl, bu aýylganç bir nadanlyk ýa-da bilhaslayyn halkyň garşysyna edilýän ýa-da edilen jenaýetdigine düýpli we çuňur düşünüp bilýän däldir. Ýani täze Türkmenistanyň gurujy hökümeti adyndan ilki alınjak kararlarymyzyň biri bolup duran ýurdun içinde esker kasamdan başga ähli kasamlaryň ve prezidente wepalylyk baradaky sözleriň ýatyrylmagy we gadaganlygy barada biz teklip etmekçi, milli halas edişe. O esker kasamna da gelende esker kasamnyň içindäki prezidente wepalylyk baradaky bölüm hökman suratda aýrylmaly. Hiç bir esker prezidente kasam edýän däldir. Esker o ýani aýtdy, döwlet näme üçin gurulýar? O döwlet birinciden demäni düzgün tertibi ýurdun içindäki düzgün tertibi saklamak üçin, ikinciden hem daşyndan gelip biljek howplardan goramak üçin. Ine esker o döwlete daşyndan gelip biljek howplar goramak üçin vardyr. Döwlet hem kim üçin var? Halk üçin var. Adam üçin däl, halk üçin vardyr. Halk köpçüligiň geketek adydyr. O adam köpçüligiň içinden bir adamdyr. Ol Gurbanulan bolup biler. Şonuň ýaly şo zatlar ine aýrylmaly. Kasam ine sizi aýdyňlanmakdan mahrum edýän zat. Aňyrdan o ekilipdir. Ýa-da şol aýdyňlanma nemäňiziň üstüne garalama ýalak neme dökülüpdir şo kasam sebäpli. Köp adamyň aýdyňlanyp bilmeýänliginiň hem sebäbi şondan. Siz hem aýdyňladyp bilmeýänsiz, mümkin däl, güýjüňiz ýetmeýär. Şu taýda nemede başka soraňyz bar bolsa sora berin. Gürleşeli bolmasa da şu taýda jemläýin. Kemine. Buyurun. Menem şu aýdynlanmak barada bir aýtjaklarym bardy. Buyurun. Şu erdiganlar mana me öwrensem menem aýdynlanjak bolar. Şonu bejerem oktaýny aýdynlanmagyň bir aramasy şuram. Indi şu aýdynlanmak barada eger biz aýdynlanyp bilsedik, täze Türkmenistany bireýem gururdyk. Meni saparagan aýdyň beýlekleri hiç tanamazdyňyz. Çopan olurdyk. Yok, o ýanak bolmazdy. Yok, siziň bilen elbetde sizler yok. Sizem dahil şoň üçin elbetde siziň şu etken gurulňyňyz eýem adam aýdynlat ýara. Mene moran maseretme menem bir tupoydum. Men sizi dinläp, doğrudan bir ýalňyş nebede ekenim. Men köp ýalňyşlanmy boynuma alýan siziň nemäňiz dinläp, söhbetlerinizi dinläp onsoň düşünüp başladym. Ýöne ýanky adam, birinji adam ýol görýän bar. Şonu ýolunu görmeýänler hem ken. Ola birinji adamyň entek ýarty ýolunu, o nirek gitýänden bilmeýänler ken. Men şu öňüm bir nemede aýdanlar, biz onlu grup bilen dok, biz ýedi adam bolup galdyk şu ýediligimizde.
ya şu çevremizdekiler birinci adamın yartı yolundan veren oklarımı düşündüren onu ters şu kapağı çaltan biri kim maddi yara o sena onun yarı hakiki yolunu görmeyenler ama sonra isteği bolsa aydınlanar bolmasa da oğram gal verirler de çette yani yoksa düşündüren ne şular dinle ne ya bir sağda dinlerim düşündüren olun yok sıfır. O kasamın hakiki halk için kasam etmeli. Halkıma, vatanıma vefalı olacak diye. Kur'an oğlu bilen niyasa vefalı ol. Neyme görközürlerin ha. Olara vefalı oldular yani neticesi hem şu. Yeniden sana vefalıdırken yedirip asarını eşek kollar olun yine vefalılığını devam ettiriyorlar. 5 manat için. Ona mı edip verecek o? O da uyparlıktan ne şu 5 manat üçündür. 5 manat da sonra o vefalı olan düşünecek oyuncu vefalı. Gep 5 manatta. O käbir adamlar haram kazanç etmege sayla ya. Kıynansam. Ansat düşüyor onların nemesine formatına qavat gelýärmi. Halal kazancın getiren pulundan iýben bilen o olar. Şu haram bolsa gaty gowy ýerler. Ne var bir bulam şu adam Orslardan gelýärmi kendi yani men yıllar bundan poyza mindim. Birinci kanyukula gidenimde Türkmenistan'a. Bir Ors babulya mindi yanıma. Gaty nemete kart oynaly onu gaty hareketli diýýär ýaşa ama onun 70 ýaşyň üstü barmy kendi yani. Soň şol aýtdy. Men diýdi wagzaldan gül ogurladym diýdi. Näme üçin diýdim? Ogurluk gül guramaya diýdi. Yani bizde şol neme oturan bolmaly şol ýalňyş atasözler var ine. Olam Orsların atasözü de. O Orsçalap aýtdy men häzir şu türkmençelap aýdyp berdim de. Orsça hasam gowy gelýär şu hak men aklyma düşen nemeden ok. Orsçanam ýadymdan çıkaran üçin. Şon ýaly neme var? Şu zatlarym päsgelçilik berýän bolmaly. Kasam ýalak bir zat da ine şolam. O ýa-da vatana bart näme de men o vatan üçin näme üçin öýrenýär. Men o vatan üçin näme üçin ýadaýyn. Ben de ýerde galyp o vatanyny derdi Muhammed üçin ýa-da şu ol hem vatanyň däre. O bir liçnost. Kult bolup duruyor hocam. Şoň tapawdyny bilmeýänler emmadan soň. İkinci adamın derejesine barýançak. Yani o tarif etmeli uğraymasak. Şonu açacaktım. Başka var mı? Gül abla. Salam. Eşidiýäňiz mi? O eşdilýär. Geçäňiz iyi geceler diýsem boljak. Geç olsa. Ben näme diýjek bolýan şu bazı reçeli biz yine dışarı çıktılar kemine. Dışarı çıkıp biz YouTube'ları görüp özümüzde eksik bilmedik zatlarımızı köp zatlarını has yazıp YouTube'dan öğrenip o yerde görüp bu yerde görüp gözümüz açıldı. Yönü şu mahalaçıl Türkmenistan'ın içinde şunyalı düşünce bilen yaşayanlar var. Ay uruş yok. Hem eren bizden oňat däldir. Iň oňat bizim ýurdumuzdur diýip ýaşap oturanlar hem var şu mahal. O aýdýarlar, ýa sen aýdanyňa barony çypdyk newiýanyt diýdiler. Ana şu söz. Şu atasözden başka köplence bizim enatalarımız senden ulu bir zat ise ulak as, hormat et. Ne şolaram atasözü kadimkiden gelen sözler zat deyip şu Niyazfam ulu adamdır.
prezident, bu haram gulam ulu adamdır, ulan prezident, ay şu näme diýse şu bolýandyr, bizim ona güýjümiz yetmez diyen düşünce bilen kän adamlar şu özünü şu pikirden aýryp bilmän, gıynalıp häleçel şu ýerde sesini çıkarman çıda oturan adamlar var. Ýöne aslında seredende şu adamların aňy eğer az şu interneti açsa bizimkiler 2 günün birinde internet yapmak uşu moda oldu Türkmenistan'ın içinde. Yani hazırım şu günüm 18-20'den son häleçeli internet yok. Yine kapalı. Yine bir belaç kopandır şu Türkmenistan'ın içinde. Yine şoňaly edendir. Aytjak zadım şolaram halkı şu aydınlanmasın şuların gözü açılmasın deyip şu interneti kısıklı tutuyorlar. Eğer şunu açan ýagdaýynda lüboy adamın şu internetten hemme zat biljeýär. Sonra başka devletleri görecekler, başka yerde yaşayışlar nähili. Şu pişik çağının gözü açılmaýşy ýaly, kapalı duran ýaly. Biz 21. asyrda häli bugün adamlar uşu uzaya uçup bar, aňyrda ýaşama düşünüp durka biz uşu naverme wagtynda bu terze Türkmenistan'ı kurmasak adamlarımızın ağacın üstünde edil maymun ýaly ağacın üstüne çıkarmalı döwür geler mi kediýär? Bu meň düşüncem kanyşna. Ýöne käbir adamlarda telefonsuz adamlar bar. Sebäp her kim nanyň gaýgysynda, ýağın gaýgysynda, şekerin gaýgysynda, kartoşka piyazın şu karnını doyurmanın gaýgysynda. Ondan soň olaryň düşünjesi aydınlanmaga, siyasata gatnaşmaga yeten ýok. Şu birinci oçur şu interneti açmalı. İnterneti açan wagtynda şu halk özünü näme yetiştirip diktatura sistemanyň ömrünü kıskaýtjagana o ýokarda oturanlaram bile otur. Sebäp soň bu oğurlukları edip bilmeyeceklerine. Şoň üçin biz bärdäýine onluk ýaňy bir aýal dogan Melike galiba, eğer yanlışmasam, ayda 7 sanda kaldım diye. 7 sanda kalsa yine köpelçek olup mücadele edin. Ben size tavsiyem. Sebep mende 10 oldular, 5 oldular, 10 oldular, 6 oldular, son 7 oldular, son 4 oldular. Yeni şu mahal ondan 2 sene 20'lik yapıp bildim. Şu eğer düşündürsenem, aytsaňam düşünmejek adamdan sıranla oňundan peýda ýok. Luçu ona sarp etjek energiýaňy bu özüni işläp özü düşünsün. Sana muhtaç olan başka birilerini al diyecek ola. Nemene öz pikirimi şeydi baydı. Sağ ol Güldoğan, mücadele etdiýäs wagt. Şu diýişim Niyerset dişten barça dişmeme döküldü. Şer hirektir bilen düşünlen yok. Almayan ekeni. Ben misalçın bana sözde düşünüp nemetken var. Koşulayan. Gıdıklan ya iyiyim. Ben misalçın alanlarım emmesem tanış. Bir ananı alıp bilmeyen o yere. Şu alan adamlarımın içinde tanımadıklarım käneken de. Men olara a diysem bana b deyip menin tam tersine videoları koyup başladı. Son özüm ayrıp atardım. Dedim aynen men ona başladım deyip düşündürüyorum. Men misal için özümüzün videolarımızı koyayım. O menin yigirenen nämeden göresim gelmedik adamların videosunu koyuyor da. O yerden benim toplan adamlarım ister istemez ona yeni görmeli oluyor. Men ettim özüne o rambolanı olan yeni beyleklerin kellesini bulaştırıp başladı deyip onu ayırıp atardım. Sonra dedim gayret et de sen birazcık özün araştırıp nämetginin men hazır onlukları ayırdım deyip şeydi kurtuldum ondan. Yok o tanıyadı. Men özümüzün külleri koyuverýän tarçyn şu videolarda atla dinleýäňler. Şu özümüzün şoňaly. Akurat ne edip
alttan alayıp oňatça düşündirip koyverdim. Yolun açık senin diýip. Öyle mene şunu aýtjak boldum Temine. Bolya, o Gül abla, neme Vaktinizi Tuğçe Hanım'a almayın. da neme deli söz vereli son yapalım. Salam vatandaşlar. Ben şu Gül ablaya sorak vermek istedim. Şu yana ayttınız ya internet açtırmalı. Şu internet açtırmalı diyen hakkında neçe aydan beri ayda oturmuz ama hiçbir nimesine barıp bilemiz yok rezultatına. Şunu ne açtırmalı? Şunu bir çözmeli. Yok, onu ben Onu cevap indi. vereyim mi ona? Owa. Onu neme del. Şu internetin açılmağı gerekliliğinin düşüncesinin döremeği yeterli. İnternetin ne derecede yani hatta yurdun daşındaki şu an internette arkayın nemesinin el yeterli olan yerlerinde de internetten peydalanman gören adamlar var. Birinci olarak tesiri yetmeli. Yurdun içindeki internetin o açılıp onların açmayacağına bizim gözümüz yetti ya yöne onların açmanlığı için bizim onları cezalandıracağımıza hatta şu an mesela alt nasır diyer ha neme telekomünikasyası şu vaatlar yani diktaturanın esasen halk hareket edip başlandığı dövründeki yolbaşçılık edenler şu tayda işleyen adamların cezaları katağır olacak. Hiç kim gözlerinin yaşına seyretmez. Biz onları cezalandırmak için internet yurdun içinde açılmalı diye ideyas. Ve biz onları cezalandırandan sonra internetin nahili gerekliliğinin nemesi çıkacak. Manisi çıkacak o tayda. Ana tez vaqtda Sputnik ve internet olmalı. O vaxt uje hiç yerde ограничение bolup bilmiyor. Elinde değil. Doğru değil mi? Yok benim açacağım şu neçe aydan beri şunu mesinde ama hiç çözüp bilmedik şu internet problemasını. Yok onu çözüp bilmisenem. Tuğçe doğru ayttı yani neme Kemine. Sebep bu internet oyuncak oldu. Şun yine bir yani bir soru için bir zat gepleşecek oldum. Hiç kim interneti işleyen yok da. Son o başkarak yerden birinden ne ettim. Sen bir zvanok edip gördüysem zvanok etti da deydi. Normal telefondan zvanok edip gürleştim. Sizin o oturan daş töverek hiç yerden yok internet öçürülüptür deydi. Bolya şu tayda neme deli biz topla son arkayı neme güründeşliğe geçip biliriz. Öyle. Hava inde umumu neme edecek, aydıp verecek. Eğer hava Türkmen cemiyeti aydınlanmasa ve bir giden daş töröğündeki aydınlanan yurtların içinde bir sani garankı yurt olup bilmeye. O garankı yurdam o neme der aydınlanar şekle getirirler. O onda meyyem Türkmen cemiyeti bolman bilir onun yerine. Şoň üçin o bunda bu tayda iň şanssızam yani diktatura rejimi bolýa. Sebäbi bütün dünya diktatura rejimlerinin o ters tarapyny işleýär. Diktaturanyň hem o güç toplamagy, güç bolmagy mümkin däl. Bu güç bolmaýyşyny güç bolup bilmejegi ýa-ni 10 ýyl bundan başlady bu zatlar. Şu wagtdan ine öz-özünden yok oldu. Daşkı dünya has östü. Daşkı dünya has köp östü. Türkmenistan yerinde sanadı. Onun için neme yeri yok. Yani bu tayda bir neme var. O halk şu zada düşünüp bilmese bu aydın dünyanın içinde karanlık olup kalıp bilmeye ona da gelýär o ışık. Işık gelen vakti hem o başka bir millet olup bilir bizim yerimize. O can atyan milletler var daş dövrümüzde de. Aydınlanan milletler var. Olar üçin hem gatygowy täze yerler gerek. Siz ulanıp bilmeyen olsanız biz ulanalı diyecek yani. Gysgaça ve yumşak şekilde aydanımızda. Şonun ýaly arkayı nemeye geçip bilirsiniz. Öz ara gürrüme.